Assalamu alaikum. Merhaba adamlar. Qowum ýaşym taplan. Aleykümselam Foşih. Sen hayırdır ya? Bizim zatlan yanına yaman nemediyene ken görünüyor ya. Haysi görünüyor genç sen. Men dünýäň agendi, dünýäň ýaşaýjysy. Seni Ýani var ya bu dünýä. il günün içine çıkmaz yalı ederine maskarana çekerine sen. Bizim zatlan yanından ayrı uzaklaş. Maňa glawny şu stringel suratdan uğratmasaň bolýa, köpçüligi garada. O kim disträ bilýän guzaklaşyp şu suratlara uğratma bolýar, problem edär. İnternete koyor neydi? Zaten o efir Yo yo. Bizim zatlan yanından uzaklaş o yalı nemetme. Özüm yüreği ağrısından zordan çıdap yorun sene. ýa. Ay. Qowum ýaşym ýadylan bakyn. Ay şükür bolacak. Sen ne eline tezelik? Ay minnet täzelik ýok. Nemedäni soradym-da efir açjakmy, atmy diýip. Ay ya Ýa-ni ben sonra açtım öze göremez film seyredip oturdum da onun için. ýa-ni nemeýäň zadyny gördüm. Kerimiň efirini şu arada Anlife açdydan şu efiri. Anlife ýok, Anlife'den lim açdy. Hydyr Kakhamradow. Bilýän? Aa benim arkadaşım. Senem ýokarda otyrdyň. Kakpa, ýerinde otyrdyň, bilýän edem sen agent bolan bir alýalar sen gapyň açykly boý, kakma dip girýän gapyny. Bizim kapılar açık. O, dört tarafımıza açık. Sen gapyny aýdýana, millet gapyny kakıp girse sen dip girýän gapyny ýöne. Ondan şu wada çykdym men. Şu türkmenlerde mahsus häsiýet badar. Yani öňünden aşağıdan yorum ýazýan gorkulyplar. Yani suda berjek, onu etjek, bunu etjek. Awray diýen zadyňa sözüňe awraýy. Size damp durmaýar bir ýerden. Yani reputasiýany goramak diýen zat ýok men hayran bolşular ola. Yani suda berjek diýe soňam boş. Ya da mende informasiýa bar diýe soňam boş. Gürlemeň o bir informasiýany zaňyň gözüň edin zaten suda bereňde sud gelip gön basanok adam. Sud gelýärdenim şikayetçi ýanyna bar ya iki tarapam dinle. Şoň üçin ol sud. Yani o ejeň şahsy kontorasy däl, ya kakyň şahsy kontorasy däl. O sud. Çağır ya diýeli Hydyr Kakhamradow jalap etdi. Masal getirenle Kerim bolsa men suratymy, doňuzyň suratyny öpdir men suratym ýerine men jalap etjek. Çağır ya Kerim gel bäri. Sen goýduň şoň suratyny, goýdum diýe. Sen bu publiçny adam diýe. Publiçny adam bu. Hem yerde çık ya, yüzü görün ya. Yani siz Ýewropa bolup Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem suratyny goýýaňyz, size karikatur etmek gadagan däl, men kakoýto şahsiýetiň ýybalasyny, doňuzyň suratyny goýanym üçin maňa gadaganmy diýär Ýewropaly. Ýewropanyň sudam diýe, dogrudanam diýär däni, zadyna oturýar. Yani näme üçin gorkudýarlar? Yani şu Hydyrov var ya da nime var? Kim şoň ady? Kurbanow var. Ya suda berjek. Ya boş urunlar etmeň o. Men Germaniýanyň çöreğini ilk gaýdan olan men bilýän o taýlaryny. Yani Germaniýa, Italiýa, Venesiýa, Gretsiýa, Angliýa. Olar zatlar nikana aýto suda berjek edip başaryp bilmeýän, gorkunmaň bir garagöz bıçağan o bir çopan oglan, bir enaý oglan. Yani gurleýüşi däre. Ne üçin şey diýär men hayran oldum.
Men hayran şulara. Bak şahsın sen efir wagtyna mallum bilen. Şonu aýtsak Yo, boldy. zat belki vardır da elinde bir faktı, bir zat vardır. Aytmak o taýda yazan däldir. Başka zatlar vardır da bizim bilmediğimiz öz aralarında sebäp bir ara nemetdiler de aralar gowutu da onun üçin. Soňam şu aralar gowy bolup soňamda uruş edip bir-birlerine emel berýärler, oňa da düşünüp bilemok. O sen efirin başında gördüňmi? Men başta pikir etdim. Kaka Murat Hıdyrfy neme de oturdur? Golda oturan diýip pikir etdim. O efirin 1-2 minutyny göremde neme diýär? İşte Kaka Murat Hıdyrfyň ýanyna barma diýerdiler bize zat diýip soňam. Kaka Murat Hıdyrfyň videosyny şol ýaly etip goýupdyr beli. Bilýär adamlar näili kellesi bar panyata näili onu düşünüp bolana. Ýöne belki bardyr suda berjek diýse berer, näme bersinler goý bir-birlerini iş berebersinler ani. Biz berden gıybet edip oturuyoruz. Aşağıda yazıptır ha gıybet edeceğini söyleyip. 9'a son 0 geldi. Evet, yorumlaryň asan ýaşy. Yani şu video asan. İstesem mesela sılkadan uğratıp biler şu YouTube kanalı. Yo men Yani okudum ben screenshot video görsem yorumlar okuyan o hemme videoda da şonu yazdı. Daha filmler okuyan o. Doказательства diýerler. Ýok taýda bak. Näme doказательства? Zaten ýürjek it gurleme durýa bolýar, ýöne garaşyplar, urşan etdiler. Öň apanyandy, ýani garşydaşy gelýänçe garaşyp durýar. Diň diýişim bolupdylar. O güjüjükler we ýürýänjiklerle jewjew zwanok diýilýär oňa. Yani libo ýerek baranda zwanok bol. Egese çykyp barsyn dip. Ne egese şunu ka butto zwanok galy. Ya ullo kan adam öldüm. Sakalym çykýar uşa azajyk eňinden. Bir nujeli bir yoy şu ýa-da eýleki Kurbanow we bir reputasiýaňy şoraýalyk ujuzmaý bilet, arzanmaý bilet. Yani oğlanlar o erkek oğlan o. Şunu şey etmeyen o. Şun maňa maksadın account'undan baya var maksad bayan account'undan yorum yazýarlar YouTube kanalynda. Öwüz gelle anan men bu agent diýär. Yani şolaya şo manyda ýazýarlar. Ey menim maksadyň var poçurkundan tanaýan o. Maksadyň ýazýan poçurkundan tanaýan. Şol oglanyň account'una başga bir girip ýazýar. Maksat yo bu arada maksat nemede Diyarbakır'a uğradıptırlar ona. Yani ýerde bolanlarda option diýenler. Şo poçurkundan tanaýan men şonu. Maňa garşy bir zat etjek bolsaň beydik gelme faktlan gelmeni zaçumar edet gurletme meni faktlan. Meni vapçı gurletme. Yani faktlan yani bu again biz bakın öz ara näme dediniz dedi. Bizim stringimiz bir gün men yani bunun okey ya. Bakın men bakın faz valat edýän şu da diýdirme. Galanlaňyza da faz valat edemek mesela galanlaňyz maňa o faktlan meni zaçumar edese kurdan men oturýan öňüňizde faktlan bolly bu kadar. Yani töhmetlen näl? Töhmetden imme adam giroy, imme adam maňa strelka nabiwat edýän, imme adam çempion mir we şoňa megdes. Bizim tekemizin gözünde kimdeydi o? Batman adam. Böyütsöňem bolamasa. Ha? Böyütsöňem bolam. Bak, o taýda näme diýänler Kerim üstüne nişanlylar, bir enaýyjy giýmezler. Şuňam benim kän kiçi. Yani şu Hıdyrfyň oğlu bilen deňdir oje bolsalar. Hatda oğlundan hem kiçidir şu Kerim. Bir nälik bir etiket bolmalar, bolmalar. Yani çok aýyp yani yaptığı hareketler çok aýyp. Yani şu sen gelip bak, bir kiçike patsanla söýüşip dursaň, men patsana diýmer näro, men gelip sana diýerine bak. Bak edip durna zadyň näme diýim? Çağany urşup dursaňmy diýer. Şu çağa barp men aýtman o samsykmy sen bu daýla näme urşýan diýip. Te o çağı. Yani men Hıdyrfy aýtmaly bolýan. Senem Hıdyrfyň ýanyna barýan, o mihman gonu gelenden ýokary çykarýar, çekip alýar seni. Ben istedik yerime bar ya.
Yani aýdýan sen depik girýän gapylar sen men ýaly kakık girýän ha. Gönü mawaşelik girýän razворотtan diple. Girişten pozman berýän. Hadi gülüp. Murtly suratdan hem goýýan. Bir sana bak YouTube'da var qara ekran dur. Men durmuşum ýaly gapgara bolup bir murtlyja surat toýýady. Yani TikTok'tan bir video uğrattım sen nakolkalı bir adamla. Şoň suratyny oý bolmasyn. Bet nakolkasy barken şöyle ýaly nakolka etdirsek menem. O sen yaman işini gidýän o bizim zatlara gepler. Ýöňem aýtdym sana bir babyç getdirjek o kebelikli adaky dawata o yapylan grup. Nega sessize koydun? Sesi açar teke sesi. Ya gelince uru oturma. Can elde menen nemeden telefondan aşgabatda gürleşip duruşuma hasabat geçip dur. İkinci müddet şu hasabatı geçip burun gürlep başar. Ha okey. Menden hem salam ait. Yaşullah. Hala geldi. CIA'nin nemesi geldi. Orta Doğu sorumlusu geldi. Ya bolly bak sana da garaşýarlar hasabaty bak 6-dan 7-de maçyn hasabaty. Ne barcak ya ben bakarla teke. Küstüme. Orada davalaştı ya. Uy. Ne kişi karabı Oo. Neme aylığıma zam yapan okla onun için tartıştım ha. Ya men aýlygym sen İkiniz näme keyip etjeňiz aýtsaňyz bizi meneme deýin. Biz neme teke zaten getirtiriyor. Mars'tan getirtiriyor. Täze gumundan getirtiriyor. Şonu gaynadyp içýär suwuny. Gumu özüň nämenin başlarsın gören Mars'tan getirýän radioaktiw bolýar. Şo radioaktiw edip näme etdiňiz? İçýäňiz bu näme etdiňiz? Gaynadyp içýär. Soňam neme radioaktiwni bolar ýaly seret gumuny diýende gum däl Mars buzdur. Doňup duran da şonu eredýän buz eren soň suwu içende o jana diýdirýär öze. Eýsem ulalarsın da inşallah. şeydik gülýän boldy mana bilýärmi? Onu käbir şahsiýetler şu gülküňi özgeldi gollap röwşen giden ikisi begen ýagyp düşünýär. Gaýrat et. Güljek bagtyny söndüräýdi mikrofonumy. Çünki käbir ileşem ýalňyş düşünýär. Rövşenem gidip duray. Indi kim diýär bak şenem köp bilýän bara gönü misene birine GPS-ni uratdyň birine nemetdiň güllüň garas haýtbaý furaýmasa indikle. Haytbayev yok. Haytbayev'i biraz iz aldım ateke. Haytbayev'den önünde başka bir toparu var. Toparu bilen o toparu bilen gitmeli. Hazır üstünde kembir tiyo vermeyin karoçe.
Giden wagtlar birden gidip galanda habaryňyz bolup galar da. Topar bilen özäp. Ýama interesne kim ki bu? Topar bilen. Şular bara gitjek wagtda men möre maslahat berdim de öňe Adam koymuşsunuz. ýany palta göteräň däro paltala gaýrat edip yani gele kim gelse yani yerli polisiýa şoňa aýagyna palta urun. Siz akitmäler, işte birinji şu döwletiň jenatyny çekýän, soňa gidýärler. Yani Yok maňa o oturman boldy. akıl berme o ýazat bolan o bolmaz o onu ýal etme olanlar soň aeroportda saklaýarlar 3 gün çoň üçin. Balta saklama, kılıç göter ýarýyzda. Bak men 25-26'da vuracakmı? Yo sen garaşaly. Paka biri zıpladı, orta zıplap çıktı. Onun için onu almalı boldy. Gat görmeýän hazır. Yok menin takmenim boýunça 25-26 ýylda özüm barjagym bilýände. Yo, onu tahminlara seretmeýek ya bir zatlar. Hayat bu işte diýen bir aýdym bar bilýärmi? Ihtimal Hayat anyk neler oluyor. Yok senden önde gidecekler bar o öňe zıplap oturanlar. Maksat Bey'den haberi yok mu? Maksat Bey tutuldu. Hiç biriniz aýtmaýaňyz. Hani bizim Türkmenler derneği Bartı Dursultan medyatı aktivistler hiçbiri sesini çıkarmaýar şu Maksat Bey. Ona hem anlamda değil mi? Men ne sana dernek mi ya hukuk goraýjy büro mu? Gittene Dursultan diýende. Men opşaýdy otine azal. Sen näme üstüň alny otine? Yok o sen şey diýip aýtdyň da men şonu diýýärdim. Yok sana ne edem oklay. Opşaýdy oty hemmemizem de işle. Sen hem de işle içindeden hemmemizem. Ona hem aktivistler mi diýende hiç kim şonu azlap geçmedi de ujun näçe 4-5 gün bolup gelýär o oğlan tutulany. Bu TikTok'ta hiç saat 3 kemäpdir. Hudaý saklasyn siz. Sen toya gittiňmi özüň wagtda? Darwin diýipdir 20-nji asyrda şu adamlar maymundan gelipdir diýipdir. Şu wagty Abo teke sana soktu lafı Seret. Sen Siz aydan dinle- gepine hem aýdyp ýörey bu. sizi dinläpkä wagty men edil siz şu Darwiniň nämesi teoriýasy boýunça käbir wekiller diýip pikir etýän öýle. Owa biz vekil owa kabul edýäs. Adam bir atjelli wit diýip hasaplaýan sen. Ala Darwin maymundan geldi diýdi. Beýleki biz suwdan çykdyk diýdi. Haýsyna inanjagyny belli däldi. baksan onu Mesaýdaýym azat nämeden geleniňe. ala ikisini kim dogry? Yani suwdan çykanyna, meleket ýa birinji çykanyna janlar balyk suwdan çykýar. Soň evolýusiýa bolýar. Evolýusiýa ýyllardyr biri kuşluk saýlaýar, biri uçma saýlaýar. Yani ýöne maymundan gelen sen adam individualny wit diýip pikir edýän. Yani hiç hilik duplikaty, megleş widi bolmaýan wit diýip hasaplaýan. Yani luboy janlarda pisik bolsun, it bolsun, bilema gurçuk bolsun, widi we padwidi diýär. Men pisiklerde reis, pantera, ýolbert, kaplan. Näme şu adamda diňe adamlyk diýär. Sebäbi biz padwi maymunlaryň padwidi. Bunu hiç düşünip bol. Yani DNK bir kromosoma bir 90% maymundan deň. Sen men o baqyn bilemem. Onu nädip nirden dörep bilýär biz başga. Bam diýen. Menki bar. Gülbe teke gülbe. Ağır komutada gülüp otyk sesin gelip otyr bile. Sizinki aňarda Nobelska premiýa näme kandidat çykarmaly dalaşgar hukmunda. Estağfurullah. Nobelis Berdim Muhammedow gelip Tayyip'e Nobelska bayrağı agza hukmunda çykaralyp diýip teklip etdi. Geçen ýylmy şu geldi däme baky.
Yanvarda mı? Bilemok men debe yok. Depremden son geldi. Bilemok. Yadıma düştü depremden son geldi. Yok haberim yok. Yo men pikirim var. Seret teke ne ölýäs. Öldük. Cennet cehennem yok. Öldük gömüldü ya. Kurçukları ye. Tamam mı? Dünya Gözünden giriye kurçuklar. Gözünden giriye götünden çıkança yiyeler. Ondan sonra kurçuklardan hep neme ne diye mesela sıçıp gidiyorlar da kurçuklar hep sağa sola sıçıp gidiyorlar. Otaydan hem malları yiye otun üstünde. Sonra otaydan hem mallardan hem bok bok. Seretsin. Azat gowma bratok diýip ýazdy. Menem älike salam gowmyň zatyn diýdim. Indi olsa Azat jogap bermejekmi lan diýip ýazypdyrdy. Tüýle. Gaty dogry ýazýan. Yani hot misi diýil ya orçu. Yani pikir etsin gaty dogry. Biz kä wagt utonyas içimizde kılan aýtman. Emma içindäki zadaňy düýçüňe girip bilýän. Yani Mendeleev ya da Lomonosov geldi. Çünkü Düýüş görýärmi sen? utanandan soň düýçüne gelir şöyle element. Hatta Düýüş gelir. görýärmi sen özü geldi. Yani ikizim garas gurçuk derek şu dünýede lüboy zat yani su bolsun, gurçuk bolsun, bomba bolsun, hiç zat atmosferden daşyny sykana. Lüboy zat dolanyp durýar. Biyologiýa okan bolsa görünsüňiz. Sygyr otu ya, onuň otu içinden ýemedýär, meýdan edýär, meýdan düşýär, şonuň içine bir kebelek ýumurtgasyny oklaýar, onuň ýene täzen ýaprak bolýar, şol ýeme paroşny kruk diýilýär şoňa. Orşu şol aýlandyp durýar. Kaçak oldum da ben bilen biyologiya mum gowu bu arada. Tek sen bilen bizim diplomu gördün ya biyologiya, spor o tarafları Dogry tüpen aýtdyň. ýagdaý. Aýagda. Gaty dogry aýtdyň. Men ýanyma geljek bolsaňyz, faktlan gelýäňiz, zaýlaýaňyz, zaşymary edýäňiz, prosto gurur etmeýäňiz, da kadar edýäňiz. Bu kadar basit yani. Emma bolin gelip ondan mundan alıp howadan alıp informasiýany hissatdan patkep bilýändir. Bolmasa oglanlar öz awraýyňyzy düşürýäňiz. Nur Muhammed. Purkot şotirste hazır gatı görmesen gel sen gel Purkot şotirs. Başka bir gün neme dersler Hıdırfın filmi. Öz ara Purkotla şotirsler. Hakyky siz näme içýäňiz? Bir aýdan aýdaýyn o. Özü geldi ne bilimler, ilımlar akademiyasında näme üçin prepodawat etmediňde Türkmenistanyň? Sen ýaly akylly, paýhasly adam gerek-de şo taýa. Ya ala yani sokkan zadyň bir metoda yerliksiz däre. Yani men özümi Ilımlar akademiyasında näme zat leksiýa okusaň näme sokýan bolýarmy? Näme düşünjeň näme seniň? yo ilimler akademiýasyna näme etmeliýän däre. Men ilimler akademiýasyna gitip Türkmenistanda diýen onudy. Şol edip boljakmy, bolmajakmy özüň gülýärlik bilip dursun. Yani sokak bolýar. Bolýar markany reklam etmäzdir, bulugy derler seni. Neyse bu standart mektepdäki zatlar bolma näme? Alat men какой-то сверхгениальный adam der. Şonu men sana aýdotýyn da sen bizde çenden aşy akyllar, şonuň üçin gitden Ilymlar Akademiýasy Türkmenistanyň Gurban Guly Berdimuhammedow adyndaky Ilymlar Akademiýasynyň birinji kakras näme ütkedip bolmajak hemişelik näme diýsem doçent bolmaýanda professor, doktor dünýä meşgul diýip adamda karlar sana. Korotçy ýok Berdimuhammedow on ýaly etmez de. Berdimuhammedow özü görüpçülik ederdi sana. Neyse alat onu uzatma, onu men öz isleňerim özüm internetde maýa жизнь Sana vereceğin gelecek olmuşsunuz. diýip biljek ladyňyz barmy şu men aýdan sözümden yani. Ýok olaýarlyk däl diýip biljek, da kalaryp biljek ladyň barmy doganşo. Çünkü din yazma 5000 ýyl boldy döränne.
Adam pakir kagy tapyança kagydan papirus bilen tordan mordan trap birinji kagydan trapga bolýar aslında. Şondan soň Hytaýlardan ogurlaya Araplar yani Kolumb ogurlaya aslında Kolumb alýadanym Arabistana getirip şo döwürlerim dini zat ýaýrap başlaýar. Çünkü agzdan agza geçende İlk yazgı sen kağızın üstünde oldu diýjek olam. yo kagy däl papirus kagy bolan o trapga bolýar. Ulundan trapga eşik. Näle trapka olar, näme üçin onda geçinin derisine ýazýardyr, eşeğin derisine ýazýardyr. Sygyryň dersine Näme diýip duraryň özüň bir bilýärmi? Ýahudi milletleri mysal üçin Musa peýgamber döwrü piton yılany gorotýardylardan şo pitonu gowy saklanýarda, hiç ile vlažnosti zady näme etmeýär. Pitonun derisine hamyna zat ýazýardylar. Sen maňa suwd etjek bolan, yo durdyňda sen maňa indi suwd etjek bolan, mat şo döwrü şolku mata bardy, şolku mata bardy zaten de. Şolku matanyň üstünde birinjiden ezgilli ýalmasa wagtyň geçmegi bilen onu her türlü mörmöjek ýazat etdi. Aňyky belki ol ýitirim bolýar. Sen maňa şu at bilýärmi başlarsyň erin? Ol Christopher Kolumb 5-nji sapar açdy, 5-nji adam. Ondan öňde galantlar açdy. Aslında şu döwrü Portekizler zatlar aňyky belki Amerikany açyp ýonu takmin etmeýändirler de, kartalar, zatlara girkizmeýändir. Olar pikir etipdir. Kiçijik bir ady diýip-de, kiçijik ady kagydy geçirdi diýen Araplara diýen. Kagydy. Prичем тут Amerika? Amerikan açdy o. Kagyzyň taryhyny aýtsana sen maňa. Kagys näçinji ýylda edildi wapşe? Kagyzyň taryhyny aýtsana maňa. Anyk taryhyny bilemem, taryhyny döneninde men bilýän birinji kagy tapan adam selüloza, ağacın selülozasından, yani nämeden tapylýar bilýärmi? Arry bar, arry. Arry gidip kete gidenne, öz ketene edenne şu içinde näme ulanýar? Ağacın selülozasyn ulanyp kagy edýär. Şonun bir alim diýär, ey diýär, biz diýär bir giden trapka alyp diýär, zat eşek döwründen geçdi ol. Yani eşeğin hamy gymmat çykýar o zatlar. Onuň eşekdelim sygyr. Bu diýär, ey biz selülozan alaly şundan edip bolýar diýär. Angliýan alimler bilen nimele karoller samdyk moň sen ýa. Nime bar gezdik gelýär. Ondan öňde Hytaýlar bambuku izdiýerden kağız çykarýardy, onda Hytaýlar ýalňyşdyr da. O ýalňyş. Ýa-ni adam ölenden soň 100 ýyldan soň şol adam aýdan dogry bolup çykýar. Selülozadan kagy. Şol tehnologiýa şu güne şeýle ulanyp gelýär şol tehnologiýa. Selülozadan çünkü arılardan öwrenilýär şol selülozdan kagy edilmesini. Näçe ýasyrdy? Ne 200 ýyl boldy ýa-ni 1800-1700 ýyllar. Onda 3000 ýyl mundan ozal Hytaýlar kagy öndürýärdi, onda olar ýalňyş da. Hytaýlar kagy öndüren, Hytaýlar trapkadan, papirusdan, yani şolatlardan öndürýär. Bambukdan bildiğin kağız etýärdiler. Boya girip göre internetine gir şuna ben açık git bilýän. İnternet mana näme gerek? O janyňy dönen o umumy tarykda ýazykly. İlk hatta şu Hytaýlar şu kağızın sekretini saklamak üçin şpionajda zat näme tutulmalar hemmesini kellesini kesýärdi. O dogry. Dogry, gaty dogry. Indi sen maňa aýtjak bolýanyň seniň 200 ýyl mundan ozal nirde bir inglizler zatlar kağız çykarypdyr, ondan öňde Hytaý sivilizasiýasy 3000 ýyl mundan ozal kağız olup ýören wagtda, значит olar ýalan näme etýän eken-de. Kagy diýip sen näme düşünýärsiň? Imin noy bildim kagy diýende? Bildiň kağız seniň. O yalan. Bambuğun spesialny bambuğu edir. Näme tahtanyň ýonuny wagtyň näme çykýar? Bilýän bolsaň. Yalan. Parçalara durmurum et mümkün olsan. Tahtaýyň ýonuny wagtyň näme apelki diýilýärmi şu baky? Şu apelkeni suwda garşdyryp zat edip spesialny şu wit berip zat edip şonýaly kağız döredip ýörediler Hytaýlar. Sen olsa başlarsan 200 ýyl mundan ozal inglizler bir ýerden çykarypmyşlar zatlar.
İngilizlere kalsa olur çayan bile o çıkaran deyip nämet ya. Aslında seyretsen olur çaya çıkaran ha. İngilizler kara çay çıkardı. Yani Ay Господи, Боже mой. mesela böyle senki doğru diyeli. Hatta sen giyir görmersin onu anıklamarsın. Diyelim misal üçün. Seninle telefonun ähli da şaýtepleri var. Yani ekranı çıkarılan materialın var. Sen dördücü bolýanmy? Ya da men senden şu materialları alıp öýüp telefon ýasaýan. Ya da men bolýan dördücü şu taýda. Teke ben bir daha da ünlü sördüm da sen kâ vakti seninki näde doğru olup başlasa sen birazcık şunu Ama sen bak, suud etjek bolup şol ala Soracak. Men bilem okta şunu soracak eğer mümkün bolsa. Nescafe, şokolat, yana şuna benzer şartları kim çıkardı? onu özgeli tekeden soraýmasyn. ada İngilizler getirmedi mi? Yani özgeli teken açağı men düşünüşüm bu. Yani yanlış bolsa neme dersiniz? Ya Hindistan'da 2000 yıl oynayan bartı şu neme karabiber diye o baharatları var ha. Son kumaşı yine Hindistan içinde bartı. Onun dışında yoktu da karoçi. Anglya barandan sonra şu an dünyaya yayıldı biliyor musun? Şu an diyecek bolyam kadiya. Mesela ne? Çayam şu an yaletdi Anglya. Son onun yanında ne aydalar. Xitay bilen çay alışverişini etti. Amerikadan Nescafe, şokolat zatları getirdi. Şu indeislerin zatlarını, ulonyan zatlarını şonyalı deyip dünya Malacet. Yani Afrika'da dünyanın 70% materyal çıkıyor. Tesla'nın akümülatörü, telefonun ulunca akümülatörü çıkıyor. Afrika nerede o? İtin spesifik ne diyor? Türkmenistan'da kemene bir lityumun iň esasy neme zatlary şahtalar nerede? Lityumun şahtaları nerede aslında şahtalar? Afganistan. Bir temany bir gaçraýma da bir men nämede özgerden sonra tüýne senden sonra ma. Pardon. Ya adam bir daha sonra berjek bolsaň bular dialog bolana gerek men gurlap dur içinden kelleňe bir zat gelýär şu ta soraýyn ýa özgellik gurlap bolsun da onjum arkaň sonra liçin çykkan ýerden sonra aladyň götünnäki stringin çykkan ýerden sonra problemi däl ýöne pa oşirji Stringi giymeyene men boksör giýýärmi? he örnek goýanda onjum örnek kan ya işte gezmän Gynasakda Ukraina, Ýewropa girjek bolup herdildi zat etdi da şu taýda sizin üçin adaptirowan bolandyr da endi artyk. ya o men üçin adaptin neyse ala faktdan guruluşkisi goýular. Biz hemme zat bilmeýär dogrudan biz ýalňyşam bilýär käbir ýerlerde. Biz ýalňyşymyz boýumyzy alsak biz ýeňilligimiz däl ýa-da sen kän bilseň de men kän bilsem. Özgerde men dünýäde iň sarymsak adam mesela şonu men anaga edip bilýändi. Men anyk ol patvirjit bilýän, patvirjit edýän men anyk. Patvirjit ýa-da şu Dost bilýärmi, şu prитча bar ha. Eşek bilen näme tigr jedel etýärdi, bars. Otun reňkini äl diýip, eşek diýär, gök diýär, asman reňki diýärdi. Indi barsam akylly paýgasy, dünýä garaýşy birazjyk giňişik, ol diýär, ýok diýär, näetdiňiz sen, nä daltonikmi, ýaşla bu diýär bilen. Jedel oturýar da. Soň bu ýolbarsa çene gelýär da jengeniň hojaýyny. Ýolbarsa çene ýetýär. Haýwanlaryň, jandarlaryň padyşahyna. Soň ilki eşeýdiňmi ýa-da ýolbars? Soň siziň aly hezretleriniz ýolbars. Ana
Vars diye hemmesini aldap ör jeňeldi diye. Otuň rengi diye ýaşyl diýip diye. Otuň rengi gowa diýip so nämet diye. Ýolbarsam owa otuň rengi gok diye. Eşek duran ýerinde bökçükläp çykyt ýa-da jeňele hemme ýere edip ýördi. İa diýip karoçy ýolbars bilemen de goldady zat etdi diýip. Soň ýolbars çağırýar çy näme barsa. Çygyry da gerberik diýýärdi. Bilemmi näme üçin men sana jaza berdim, eşeğe goldadym diye. Sen ýaly akylly paýgasly haýwan diye eşek bilen deň bolýaň diýär da. Şonuň üçin diýär men samsykda hakykatdan. Ya ama bu istoriýany uzal dursunlar o. Ýöňem aýdyp geçdim diýdiň. Ýene täzen 6 adam otur, 6 adam şu täzen gaýtalap berýär. Neyse onu konu o değerli ama bunu boş vereli. Bilýän öýden iň akyllymy sen, iň samsyň adam men araňyzda. Ýok, menden samsyk adam ýokdy şu ýolda. Bolýar. Neyse sen aýdym. Konu berdi o değerli seret. Konu berdi. Neme diýdim men baky. Baka aýtdym. Kerim İsmailow ne paylaştır YouTube kanalına video paylaştır. Kakamrat kıdıyım. Bağırsızına böldüm de prosto bileyim. Bak berde prikol tutuyordu. Şuna girdim de yine oğullar bilen salmışayım zade deyin deyip de. Sen yine de düşünüyor musun? Sen özün şahsiyet hukmunda özün hasap etmeyen mi de? Yani Kakamrat näme diýipmiş, näme Kerim näme diýipmiş, ýa beýleki näme diýipmiş diýip şo hakynda diýdi, goýdy, gurrun etýäňdi. Sen özüň şahsiýet hukmunda näme bilmedin, sastaýat bilmedin. Salamu aleyküm vatandaşlar. Öz geldi. Wa aleykum esselam. Jo bayram nähärli bolmaň. Allah Hudaýa şükür. Täze prezidentim men näsip bolsa näme der, soňky onam goldarsyň-ka. İnşallah şu Murat Kurbanov şaltyrak bir nime bolsun hereket. Men Amerikanyň prezidentini diýen bu bayram näetdiň? Amerika inşallah belli der kim boljany. Şu vara bir sançyk sorak var. Azat sana der bakye verecek. Hani bakin bilimi sorası görül. Prostoycuk matematika 2. klas. 2 goşmak 2 goşmak 2 köpeltmek 2. Näçe bolýar? 2 goşmak 2, 2 goşmak 2, köpetmek 2 mi? Awo, näçe bolýar? 1. Yo, давай серьезно ayt da. 2 goşmak 2 köpeltmek 2 ravno näçe bolýar? Dur. 0. Серьезно aýdyp otursunmy ya oyun edýär? Serýezmi aýdyp? 0 bolýar. Bolýar, давай Azatdan soral. Azat näçe bolýar? Kalkulator bastı diýär. Öz geldi näçe bolýar? Öz geldi. Kalkulator bastı diýär. Dalda. Kan. 2 goşmak 2 4 olýar, dogry dälmi? Oňa ýene 2-ni köpeltseň, 2 separ 4-ü köpeltseň başlarsyň 8 bolýar. Bu baýka näçe sen juda akylly da biz juda samsyk. Dur. Yo, 8 mi sen ya näme 2-nji klasda, 2-nji mi ya klasdan altı sonra mı? diýdi. Dur. Azat 8 mi ya 6 mı? Ya bak 8. 8 Azat. Boldu düşünükle. Yine biri goş. Yine biri goş. 81 bolýar. Yo dur. Öz geldi näçe bolýar? Seret bayram sen soramış soramaly. Matematik soru diýen ýa-da primom smysl diýen. Yani matematik sorasaň 2-ni başda köpeljeğiz. Soň 2'ye goşýar. Yani 6 bolýar. Ne, вот так смотри. Seret Orşada aydan. 2 + 2 умножить на 2 näçe bolýar? 2 + 2 умножить на 2 näçe bolýar? Блядь, да я договорю, да я тебя прошу. Смотри, если как ты спрашиваешь, то будет 8, но по-математически, если это будет написано, это будет 6. Вот математически men aýdyp otur. Seret yazıklı. Это будет 6. Ha?
6 будет, потому что первое умножение идет. Yine sen doğru diyorsun. Doğru. Gördün mü Azat? Sen hem ne doğru diyen bro. İlk başta sen de taki prikol düşünmedin ha. Ben sana sırada 6 dedim ha. Son 8 dedim. Yine izinen bir koşursun dedim. 81 dedim. Senin doğulan yılın değilmiş o. Böyle 100%'tan to есть yok. Aa, 125'ten 25% çıkarıbilen mi? Neçe öyle? 125'ten 25%. Şu sorularını näme gerek men düşünemem şumat. Näme için sen şu soruları soraýan? Yani barlak görjek bolýan matematik tarapdan ýa-da bir zada baglaýda şu sorularını. Böyle öz geldi 100%, 100'den 25% neçe öyle? Sen düşünmedin ýene. Şu sorularını bir zada baglaýda diýen. Yani näme samsyk görýärmi o derece bile. Düşünemok ýa-da bir ütköşük bir zat sorajak bolýan. 100'den 25% 25 bolar daro. Gürleme nime işleyip gürleýär-de onun üçin. Ya men düşünüp bilemok. Bular walnaň ütköşükmi ýa-da näme diýjek bolýar şu an. Ya täze öwrende öz geldi neme etme. Täze öwrende onun üçin soraýar. Göwünne deme de olonjak. Mesela ne yapıyor? 25 oluyor ama действительно 100'den 25. Leve hazır bayram ekranda error yazıp dur. Bayram. Söyleyeceğin Ya ha bayram. 4 mi? Bayram. Bayram 404 yazıp dur. Bir sana kandidat prezident Amerika bir çıkış edipdir. Gördün mü, görmedin mi? Ukraina'nın näle proyekt bolduğu hakynda. Sen eşitdiňmi şonu, Bayram? Ava Indus businessman Indus çıkış däl o edipdir. bildiň Amerikandy. Näle Indus bolýar o? Yo, Amerikan индусского происхождения. Sarışın zadeden näme göçme İrlandis bolýar-da ol Indus bolýar onda. Yok adını açık mı ne? Kim? Ol izvesni bir ведущиňiz bar sizde. Kim äli şu? Az unutdum da. Biraz mesaň aýdaýyn. Hürmet. Ya boş yerin ya. Boş yerin o Amerikanı, Rusya'nı beyleksini. Bir koltuk şu oturdu o. Gitti gösteretme. Böyle. Hazır esası şu Putin'i ayırdık. İnşallah var ha. Dağıp gitti уже Россия. Hem zat gımmatladı. Dolar hem gımmatladı. Biraz kaldı var ha. Oo. La çağcı alasa bolan o edildi. Ava. Neme F-16 o kadar otiler şu vakt löçükleri inşallah var ha. Fransa'da, Amerika'da o kadar başladılar. F-16 bir otiler. Bir 40 sene 50 sene bererler. Yani şu dövrde başlanar o kontrnastüpleniye hemmesine başlar. Yok ederiz haramları var. Efir açıptır bayram kakam rast ederim. Kaka Murat Kıdırık mı? O dostu ya bizim o. Efir açıptır sana. Evet. Ne tan oğlanlar ne çekedek düğün soru. Efirin rahat diyorlar da onu. Tenim şey edip can edip Murat Kurbanov gora yandarı. Şu zat na barot onun beygelden o ya da seni beygelden o seni düşürüyor yere. Çünkü sen şu talde değmeli oğlanlar. Şuna adam yanlış değil. O. Şuna adam gelir ve guruluşun diyor. Şumat işi var, gücü var, yeni bir kara görü var diyor. Noti
Tak Öz şişe. geldi. Dur. Bolya yanlış Aytma, bildi öz son geldi, näme? aytma, dur. Netice näme? Netice. Aydaýsy ma son netice näme? Ot iminne şonu aýtsa gurtun. Öz awraýyny gazanjak bolýaňyzmy näme? Seret Murat Kurbanov ýaly kän hereket etmediler şu oğlanlar. Luboy oğlana ayday misal için. Ber Murat Kurbanov kepede bilen kafisen polezno diye kim etti şondan kep? Mana birini hatya Bayramcan, var. Türkmen halkı Bayramcan, için. Men sana aýdaýyn, Hürmet. men sana aýdaýynmy bayram? Men sana primer Vay. alaýyn. Ay Pandemiyada aç yatanda bayram allalyp näçe o neme maşgala produkta paýlady. Конечно, öz kisesinden de halkın puluna ýöne şoň başyny başlatdymy? Näçe olana paýlady? yok. Näçe 100 000 lira alıp produkta paýlandy. Murat Sen Kurban. yanlışyan. Kömek etmek başka, siyasat Türkmen için, Türkmen tutuş Yo, sen näme etdi diýdiň, näme etdi diýdiň. için yok. Yok, näme etdi diýdiň. Onda ütkeme bolsa da Yok, şo biz- başyny başlatda şo aktivizm şoň Yok. çok has güçlünde. Yok dost, yanlış ya. Men diyen protest, halk için çıkış etmek buramalarda. Tamam, protestede Bartuş oğlun protest etdi. Yok, protest Türkiye'de bolmadı değil. Hem yurtlarda etmeli, Ukrayna'da, Avrupa'da, Bayram, sen Amerika'da. näme edin? Bilýän men sana bir zat aýdaýyn. Türkmenistana suda barsaň sana aýdarlar muny, ýüzüňe aýdarlar. Seret, bir san koridor öý salýan özüňe. Uzun koridor eýdän 8 metrlik. Ucunda da 5 kvadrat metrlik komutan var. Ýöne portuçka gözleýän şo taýda. Ýöne sen portuçkany ýakdan çykardyň o taýda. Bilýän, portuçka gözleýän çykmak üçin. Boldu, o sen uje koridoru saldyň, öýü dikledin, üstünü yapdyň, aşagyny betonladyň, çykara ýeriň ýok. Portuçkany hem ýatdan çykardyň bayram, içine de girdiň. Bayram. Robert Kennedy, кандидат в президент от демократов. Среди от демократов, senin partiyan demokratlar. Я же республиканин же. Я республиканцев поддерживаю. Edir senin ana şol nämen, seni öz demokratın diýär. Şu näli proýekt boldugyny. Nämen. Yaman nerişletdim acıktım bana. Sizin yüzünüzden. Niye işletme Murat Kurbanov inşallah oldu. Bir zat ütkar senen bir demokratiyada pasport alarsın. Kara maşını sürersin inşallah var ha. Hemen ihtiyacım Paraforluk- var. Birden paraforluk Bayram. etmez. Belki 1 Bayram. milyar 2 milyar oğurlar Murat Kurbanov. Bayram, Belki seret, zat o gelecek abi. Biraz açık demokrati 10% getirir Bir şu milyar, Murat 2 Kurbanov. milyar. Düşünüyorsunuz mu? Yoksa Murat Bayram, Kurbanov ayrı ya. Sıdeşte Son başka biri getir gel ya. Yuşak olur. Yine Ukrayna'da 4 Yani sene prezident, öyle- yine 4. prezident hazır şu an ne akıllı demokrati getirdi. Yine. Bayramcan, bir minut. Senin Amerikan bilen goldayan dalaşkary bol. O Ýewropada ýaşaýar, ýöne Murat Kurbanov täli o. Ol 42 ýaşynda şu wagt, edil şu wagt. Bilimli, ylymly adam, men sana aýdyp bilýän. Aýdyşyňa Aşgabatda däl. Ýene bir sapar ahallam däl, sen Biskansa Aşgabatlar zat diýäň. Ol başga vilayetden. Men tanıyan kimliğini zadyna, ana menem şonu goldy, yani ana 42 ýaşly dalaşkar tipa senin zapatyň goldayan nämesi. Özem yaman kän prodvigal etdiler şonu önüs berýän olsam. Meydançalarda, zatlarda. Ýöne adyna zadyna ede oturjaklar, sen aklyň haçan şo zada da dumutsa eder. Aýdarsyň, ha, действительно şo значит diýipdi. meşgul hemen bolamaz da bilýän. Aýdany bizem bilende adyny. Ýöne men sana bir zat diýjek bolýan. Bayramcan, Sen seni lazım ol da bak başlaýtma wideoň başyny. Ýadyňyş ya. Türkmenistan'da 7 sany mason vardı. Mason diýip bilýän indi o prosto bir näme diýsem de bir hereket takarçy. Şu masonlar senin nämen goldarmyka interesinde, şu senin aýtýan dalaşkaryň goldarmyka. Bayramcan, seret maňa tapady ýok Murat Kurbanov bolsun, kim prezidentliğe dalaş etjek bolsa Türkmen halkyny Azat dogry. bayram, goýda. Bayram, Bak, goý, boş ýer bayram.
Bak bitireyin de. Tapadök Türkmen halkyny kim azatlyga boşatsa şo prezident boljakmy, näme bolsam bolsun da aýtjak bilen. Siz iň bärsi häzirki diktaturany bir ýykyp bilersiňizmi, güýjüňiz barmy diýip sorýan Bayramjan. Siz töhmet bir-birini töhmet atsaňyz ýykylmaz. Ýöne iň güýçli häzir hereket, iň halk kimi goldaýar? Men görýän da Lewap Mary halk Astavar Murat Gurbanow goldaýar. Debe onuň Okey. döwlet partiýasy bar. Nähili bolsa Bolýan da bayram ýalançy uzatma bolsa da gürleş. Murat Bolýandyr Gurbanov. 30 Neredim? sekunddan, 30 Yo. sekunddan. Bolýa men 30 Bolýan sekund reklamasy gerek. Ya evet, men 7 jiltini bilýän sen. Dur, garaş, birden sorajak da. Azat aýdyp geçen ýanky 42 ýaşyndakyň bizem bilen. Bolýa men Papa Karlaň efirinde eşitýär, dawa geliberim watandaşlar. Sağ ol. Aha, okey, tamam. Yaşa saydan. Kakamrat dünkü efirinde aýtdy, ne eşitmediňiz meni? Olam aýtdy bilýänlerini. Yo, eşitmedim de. Kakamratın efirini siz Kakamratı görýäňiz köpleç. Yo, men ýokdum, men soňunda geldim. Habarym ýokda onda. Ay. Bular hemmesi teoriýa gurýada, şolmuş ýa bulmuş diýipdi. Yo, şunu al gürleýäňiz de bar. Zapyt kim goldaýanlygy belli zatda, indi Yo, men diýjem, serada adyny bermeýin de, hemmeňiz bilýäňiz zaty gürleýäňiz. Ýa siz adyny berseňiz hem şoňa söýseňiz hem iýmere size. Ine men Türkiýedekinin mesela adyny bilemok, ýöne aýtdym ýylyny, tejeni zat. Ýöne da şunu aýtdym. Şol adam prezident bolsa şonu ýaly adamgam diýdim, enesini sikeýin diýdim. Halk häzir şunu ýaly gynalp ýörende şol adam gelip berde torpil bilen oturup erti bir günem gahraman bolup çykjak bolsa onu ýaly prezidentin men diýdim enesini sikeýin. Size de nesihat berýän diýdim, şonu ýaly prezident kabul etmeň diýdim. Bak sen men çöz ber onu ýa-da. Özüň anyk bilýäňdi. Yo, tamam da bir hiç bolmasa adyny aýdyp şunu ýaly adam diýip aýdyp bilersiň ha. Näme aýdan men saňa da? Şu wagtda näme şol adamy garalama kampaniýasy edilsinmi? Yo, bir tanamalydyr, bilmelidir kimligini. Sen tanamasaňam tanamen geçdi. Ha, sen tanamasaň biz tanaýas diýjekdiň, son tanama düzeltdiň. Ha, karaça, okey. Okey, düşünüşdik karaça. Ýok, sen tanamen geçdi. Ýöne men bir zat öwrendim de hemmeki men şunu ýaly kene. Gorkýaňyz, hemmeňiz hem gorkak. Gaty görme, azap bolsaňyz değişil däl. Hemmeňiz iwaýdy oty. Aktivist däl. Gorkak, arkaýny bizem gorkak. Men şonu öwrendim ýöne. Yo, bir hil adyny gizli saklap, mason, illuminati, ýene bir zat, koýym amana hemmesini. Illuminat näme sen näme diýip dursun. Gowgullar olar. Sen aýtjaň Azatan Türkmenistana uradars. Men saňa aýda tüne 25-26-da belki uradarsyň men Türkmenistana. Okey, keyfim bozacak ya. Hemme zat güllüýalyk ýagdaýlar tüpek göräýdi. Bir 5-26. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir gol gepi var. 2 saniye sonra bilmediğin hayatın diye, hayatta diye fırıldak olmaya hiçbir gerek yok diye. Ähsimal ýöne anyk däl. Şonu bile öz diýdi, özüne mindirdiler. Şu gepin aslını düşünmedin öyle yani. 2 sekund sonunu bilmediğin reason'da diye neme fırıldak bol oturmanın bir manası yok diye. O özü deydi, özü öldü ya, öz aydan gepini özü nemedi o diye. Ben 2 sekundu sonunu bilemok diye. Kaçan öleceğim bilemok diye. Şu günem öldü. 2 gün. Benim zanzan diyor tüyünde. Yüreğim ağrıyor. Bizim Ben dereç bile 7000 metre uçak kazası 7000 metre Büyük Britanya uçan vakti 7000 metreden düştü samolyoda. Hemmesi öldü ekipaj, hemme şu neyim çilyenstwası şu
aparat prezidentde aparatynda işleyen adam, premier ministrlikde işleyen. Emmesi öldü, ýöne sadece şo diýeri galdy, ýöne soňunda ýene näme boldy? Kim? Adam Menderes aýdyp otyň. Away. Ýok, men bu dünýäden däl doğrudan onlar. Men Pakana bir aýdypdyr da doglan wagtym bilýän. Bu oğlundan adam bolmaz diýipdir. Adam bolmaz. Senem git kurtul diýipdir de. Sebebi näme diýse sebebi diýipdir. Bu oğlun bu dünýäniň kellesi bilen düşünenowam, ýaşanowam diýipdir de. Hakykatdan şol Beýik adamı ýaradan gürmetýän wagty sen şaýat boldyňmy? şol adam diýip otyryn. Beýik aradan diýemok ýa-da bir başgasy diýemok. Ýok, sen kakan... Gepi nirayız bile eşitdeyiz. Huday var. Nirayız bile eşitdeyiz gepi. Bilmedim, Jeret, sen aýtdyň ha. Hudaý bile diýip öz dilin bilen aýdyp otyrsyň. Kakam aýdypdyr, senin bu oglundan näme bolmaz zat diýip otyrsyň. Teke, Sen men şonu şahyt ýabyr gep boldun. aýtdymmy? Şonu ýabyr gep aýtdymmy? Ya men çalyşdym. Öwrüm yani talanty ba. Näme boldy gep? Yo, ýalňyş dinleýän bolsam, gaty görmäňde men prosto şey diýip aýdan ýaly etdi. Beýik arada diýmedim, bir adam diýdim. Bir adam aýdypdyr diýdim. Ana beýik aradan aýdyp biler, belli bolmaz ha. Allah aýdyp biler, ne hükmen Muhammed peýgamber aýtmalymy. Belki bize de aýdyp biler. Ulagymyza ses gelip biler ýa-da düşümizde görünüp biler. Bir ütkeşiklik bolup biler ha, bolmazmy? Ýöne bir zada öňüsürdimmi? Şo Türkmenistanda esasy bizde Allah'dan gorkýan türkmen halky bar ha, sözde Allah'dan gorkýan. Dini sömürjüjü, beş sapar başlarsyň ýöne Hudaýa omulan ýaly etýärler beren ýöne aslında eretseň näme omulýanlygyny bilmeýärlerdi. Şular öňüsüren bolsaň aldywçydyr arasynda. Soň birazjyk näme diýsemde bir yumşak kasetli diýäň-de, şeýrak yumşakrak bolup. Şular o dünýä barsa näme diýerler? Men şoňa wat giň galýandy. Bu soraňa jogap berip bilemok sebebi näme üçin men dünýämde o dünýä bu dünýä diýen bir zat ýok. Jennete cehennem hep şu dünýede. Gowy ýaşaýarmy? Puluň barmy? Pul kazanýarmy? Işleýärmi cennet? Issyda jykramasida men kiýaly kerpiç guýup kerpiç daşaýarmy cehennem? Kışın soğuk, yazın ıssyda işleýärmi cehennem? Ine cennetle cehennem. Prosto Kur'an-ı Kerim'i okayalar, düşünmeýärler men pikirimce. Bu, yani men İslam dininde aýdyp biljeğim bu. Mesele emme kim? Biz Müslüman devlet. Müslüman devlet diyen bir zat yok. İslam devleti vardır. Müslüman teröristler aýdýandyr. Biz Müslüman diýip. Şonuň üçin haçan gördüňiz bir devlet lideriniň çıkıp da men Müslüman diýenini? Eşitmersiňizem görmersiňiz. Diňe İslam diýip aýdar. İslam dinimiz İslamdyr diýip aýdar. Yani men bu dünýäden däl adamlar. Şonuň üçin men o tarafa näme demem. Adamlar hajaga gitdi ýöne şo juma namazyna sözde juma namaza bile gitmeýärdi. Şoňa giň garýandy. Ýalnys Tatarstanyň prezidenti o Hazar deňizinde forum boldy, ýadyňa düşýän bolsa. Aňsat vertolyot hakynda soň 2 sany gezelenç gemisi hakynda özgeldi belki görendiňdi. Şertnama bağlaşanda ve KAMAZ 500 sany KAMAZ şertnamasy bağlaşan wagtda interview beren wagtda onka bu ýol diýip ol serhoş bolup da sözde ýene-de borda men näme diýende bulara.
Şula gıybat sizinki. Özgeldi ikinci akağımızdan kakamladığın fiyene itti ötçende. Zaten koydum da şondan. Dinle oturun adatsan. İngo zade kene şo var. O Yivreylerin bir mudrusti var. Aslında zersen şu peyda aldı. Beyk yaradan diye, onu Huday diye da hiç. Adama diye iki kulak görüptür diye, go dinleme üçün diye. Biram ağız veriptir diye, ağız gulleme üçün diye de. Ya ikisini birden edip bulan nokta biliyor mu ya? Şu tekede mecbur dinle o yani ne çekti sözümü kesme sonra verdiğin sorunu cevabını alamıyor sen o. Özgeldi bizde juda Bilimler Akademiyasının akıldar deyip ne mitiyada indi. Ya bolup bilir näme hükman Bilimler Akademiyasında okumalı mı? Belki bilimin alandır, okandır, belki araştırandır, belki işiş odur, aydan oktur. Ya da menki al kerpiç taşayanlar, belli mi bolar? Şu kerpiç taşa oturanda düşünüp öğrenendir. Bakacan adam ütküme yattan çıkarma çağalanların haysiyeti singe de adam hiçbir mahal ütküme. Hatyara Yok, ki ütke ya. 10 yıl 20 yıl görenden sonra haysiyettin birazcık näme ütkeptir da tip yok ütke hiçbir mahal ütküme. Ha birazcık zadetti ya haysiyetinin kâvr nämeleri ütkep bile ýöne yapı olarak fundament değil ya da indi dünyada uğran vaktin. Fundamenttan yağmur zat eden vakti adamın haysiyeti hiçbir mahluk tükeme. Özgerden Ya öyle alayım ütke ya, yine ütke ya. 10 yıl 70 yıl geçsem ülküme eğer 70'e yaşamadı da Yaşamaz mı? Azar seneme Huday bilen näme diýen üzerine otur bir kaçak zat çekýän diýen arada bir. yine 70 yıl dedim bakıcım. 70 yaş diýdiň Azat. Sen hakikaten Azat beyni guramana başlatyr kaçak dedim ya da ot aşağıdakiler yazsın işte oturanlar 70 yaş yaşamaz da diýdiň. aşağıdakilerin kıymetini dayı. Yo, men işte zadım Mehmet ben Azat ve kellerde her gün 40 santim gibi goýan men dolaşıp durýar şo. Adamın daskanalyny sözüne yapışma. Yani men diýjek ben adyny düşündüm mü? O ýyllydy ýöne men ýaşlygyny düşündüm. Ya da tersine. Neyse şu предложениесini kesme diýjek bolýan. İçinden lykam gelip dur adamın. He başlamam. O adatsan dowam edäýdi onjun. Yok say. Mene gözüm yumulup bar ya da bir gireyinden. Yo dur näme diýjek adam zat ütkemez diýdiň onda Azat. Senem ütkemeýän onda. Benim ütkeme çıktı. Ya belli zaten. Ha, onda men Pagani diýip ýöräýärmeli de bize men Azadam ýitirdiň onda olanlar gaty görme. Serdar Hoca Nepesov var, onda size de anam yok da. Geçen günü Serdar Hoca Nefes nereden çıkardın ha? Geçen gün Durdulayı falan güleştim de. Geçen gün diyende. Kaçan da. Eyyam seret 7-24 işlerini sebep yadımdan çıkaryanda kebap. Şo men aýdýardyň kaçak çekip beyniň çürep başlapdyr, guramana başlapdyr. Saçlar dökülür. Azat. Neyse aýratyn gurrun beren men o liçkede kaçak çekende nämelere ziýany bar, nämelere peýdasy bar. Peçine zada peýdasy bar ýöne aýdaýyn. Samız kurundan peyda yoktur da. Kaçak çekip tövbe estağfurullah. Yo beynin gura oturan bolsa maş.
Aydver dinle otu. Serdar Durduliyev näme diýdi? Azadik kakşyda bilmedik, ýaşap görmedik diye hiç ýere özüni ulanmadyk diye temalary diye absurdlar etýän diýerler. Ay. Dogrudur, senkam dogrudur. Akşam bizim öýüň ýanynda atışık boldy olanla. Film çekip oturdum da. Tak tak boldy. Soňundan 9 sana. O 2 sana tekli 9 sana otomatik patırdatdy. O gapyň öňünde. Bile bir sana pasajalka ine şunu alla bara. Nizaşto yere iň köp okalan şo bolupdyr da. Üzüldüm birazcık. Silde kalan yok mu aranızda diye. Yok. Azat Barta azadam çıktı Banisa'da. Neme antibiyotik zat beripdirler. Çıkıp geldi. Haýsy azat? Bugün neme? Ha? Haýsy azat? Kayıtbayır. Tövbe estağfurullah. Sen men balnitsada ne ýok ýerde ýatyryp çykardyň da. Selde kalmadın mı sen? Seldeme. Son bodrum katta sen öýünden aynadan tu basmadın mı öýüne? Bolacak vaktin çıkardılar ha komşulan kapını aç. Bodrum katta mı? Aytýara. Şu erkeğe eşeğim 9 ýalar diýip de benim afişeti 4-nji katda oturýan. Bodrumdan 4. kat bolup bilermi? Ay Bodrum. Ay bakıjanda hakyky güldürýän. Beýdimi azadyk öýkeleýä ölümmi diledin diýip. Ölümden gorkýarmy? Erde geç ölmeli, soňuşda ölmeli, gurçuga ölmeli, boka öwrülmeli, bokdan yaprakdan soň erkek ýaňak ýa-da pisse şonu bir zatlary öwrülýär, soň erkekler alyp ýa protein bolýar, soň otaýdan sperm bolýar, spermden soň ýene näme giýer, otaýdan çağa dolýar. Şunu dönüp durýar da adamzat. Yani temanın başına geldik tek ya şunu edip öwürdük soňunda temany ýene özlememize. Ya men başyny aýdyp başladym, mon 2-3 gedek kestiler-de dogannam. Neyse, yine täzeden aýdaýyn şonu azady eşitmedik bolsa. Takansa dinlemedi azat. Azat men eşiten zadymy däl, gören zadymy aýdýan, yani şu Kerimiň ýaýnynyň aşanyna ýazdy. Onu men onu kakamrada, imin o kakamrada diýemek, onu saňa da degişdi, saňa da kakdyrylýar şo taýda. Yani bir etçek zadyny, şo taýda kakamrada gydyryp diýär, men ýa suwda bererin ýa Kerimi diýär. Yani sen suwda ber, suwd saňa karar gelýär ikinji tarapy. Çünkü o suwd iki tarapyny dinlemek zorunlu. Gel İsmail Kerimow. Şeýle boldymy, bolmadymy? Ýa-da da karar etmeli şo taýda. Onun yani Kurbanowym diye men atamrady suwda bererin ýa-da şeýle informasiýalar bolup geçýär. Plan ýerde plan lat bamış. Menne plan informasiýaňyz ba ýöne edesim gelenek. Onu aýtmak gerek gel. Onu edesin gelmese aýtmaly däl şonu. Eger edip bilýän bolsaň şo gyzykly däl. Şu informasiýaň ba bolsa elinde şonu görkezmeli pat edip Любой информация мне не интересна. Men özüm marada aýdýan. Hala men marada bir informasiýaňy Любойňyzda ba bolsa ruhsatsyz men hiç şeýle gaty görmez adam ýok.
pat dedip orta çıkarıp koýýaňyz. Neşe öwezi geldi diýipler. Hiç bir problemi değil. Yine şonu maňa aýtmaň efiriňizde. Men halamak şu tökmetli gurrunlarla. Men üçin tökmetli gurrun bolýar şu adam. Alınsaň, alınmasaň. Näme üçin alynýanda seniň üçin aldanyp näme dawlenimi götürüp sen basasyň bilen ne Älimşahyň oglumy näme sen? Men düşünemakdaýym. Мир не крутится возле твоих ног, понимаешь, Özgeldeki. Тут не только во мне дело, я в общем говорю, näsen köp kişi bar daýýanda. Men ne planlady ba diýen. Zaten men marda bir zadyňyz bolsa, siz bir bunu alman çykarýaňyz uje. Şyhyfym nide şytlyk şahyfly. Men ýakyny goýýan, olam bir boş. Yani yeni bir yer çıkya men ederni ya boş yani sonu yok diyecek bolýan. Men boş diýmek ol unjany değil. Prosta sözüňiz zaýlamaň diýen. Men naprimер sen marada ya planlarda diýenmi? Yani menne yok bolan üçin ya ba bolan üçin men sesim çıkaman oturup bilýän, dogry dälmi? Может, menne badyr sen marada bir zat. Но я не говорю никому. Может, у меня нету. Я всё равно не говорю. Вот это зачем? Зарина deyip gelýär biri, ne sen efirine gelýär. Ya знаю diýär, ya takay, ya sikay diýär. Yani men şu wagt sen tarapyň tutup Azatdyň kakasy eýle ejesi beýle diýär. Men şu taýda diýdim. Efirini aşakdan ýa-da alanak meni. Men ýani sen gördüňmi? Şoň maşgalatyny ýaşak gördüňmi? Näme üçin töhmet atdyň diýän. Blok, yani ýazma ýaly diýär. Yani kim boldy diýen şonu? Ýa-da Yo sen näl Zarina diýipdin. Ne sen marada diýenne bloklady. bloklady. Owa. No, düşünýärmi sen maşgalaňy ýetler. Hiç kimi bloklamayan Ece baca yetmese Sen däl Zarina diýen Zarinaň efirini sen gepiňi diýen. Ne? Kakasy näbelli, ejesi belli del, şolatlar diýär. Näme men şoňa aşakdan ýazýan. Yetmişsin bana. Yani şolar bir töhmet diýjek bolýan, prosta adam yapar. Uruş edýän, teke bilen uruş edýän gerek ýal. Aljak gerek. Kim? Atasyna Emir aldy ýot. Näme? Bakam. Kim alasın doğan problemi de. Yo, tema bozulýar ütkä gidýär. Emir Timol gelip ortam näme diýär, bulaşdyryp zat edýär. Gerek ýa, soň süýtüye ýetýär. Al. Beni Näme? Al Emirim. Сегодня его вечер или как его час мне Ya уже aşağıdan уже karıştırıyor. Boş ver. Yani näme? Zalina diýdin geçen zalina men düşüme girdi. Olur siz düýüş görýäňizmi? Mene hiç görmeýän. Ha, onda sende bir näme var, sıkıntı var Azat. O sıkıntı men bilýän ýöne berde aýtmaýyn. Sıkıntısı. Ala düýüş görürsün gelýärmi doganjom? Gize ýatjak wagtyň men şu gün düýüş görýän erti ýerden turgam şu düýüşimi ýazýan diýip ýanyňa kagyz alýanda ýatdyň. Düýüş kim adam görýär? Ýöne sen beýniňde takoy sepini ýadaýan gün içerisinde şolatary beýni awtomatik udalýar edýär. Düýüşsiz adam bolanak, düýüş diýmek podsoznanie diýmek. Tak şonu belli edýär. Düýüş görürsün gelse kagyzykna ruşkaçyk alyp goý, bir 3-5 gedem gaýtala men şunu düýüş görjek, erti ýerden turgam diýim ýazjak şo düýüşüm diýip. Şonu görürsiň. Häzir bile gözüm yumulatyr şunu. Ya da hakykatyn.
Azıcık duyuşuna bileyim Abo. dedi ya. Abo. Tövbe estağfurullah. Abo. Tövbe Elimi estağfurullah. işledim şimdi. Baba. Evet, Azat. dizisi gördük de bugün. Azat. Tövbe Azat. estağfurullah. Elimi işledim. Emir uruş etmesen alacak. Ha. Huday var. Uruş ettin yan çıkaracak. Tövbe Sırrı mırrı estağfurullah. olsa La baba. ilahe Nasıl görmedin illallah orada? Muhammed Resulullah. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbim Resulullah ya. Özüm Protokol. ben de beyik yaradan ya. Yarattın mı? Bir de takip Selam ediyor aleyküm. arkadaş ya. Arkadaşlar selam aleyküm. Aleykümselam. Çöta Aynı bak tersine ne yapalım. şöyle tersine. Onda baran oksa şota. Hey bakın şu gülüşüne aşık da men katı oğlum ya. İnsiresin ona bak. İnsiresin gülüyor. Ay ne medeli boy bırakmış. Ne sana Göz kalmışım ben. Adam itkış. Murtlu adam Adam düşünün. itkış. Adam itkış. Bakın adam itkış. Adam itkış. Tak. Yo ervede olur ne kovucu olur ne. Azat Haytbayev. Добрый вечер. Добре. Demede Azat Kayıtbayev diye men diye. Param ayağına alır ya. Men. Men. Gördüm. Salda. Kulağını iptiya ol. Aşağıda tür da biliyor abi. Dik durman o tür da. Kulağını iptiya ol. Ayağına alır ya. Elini alır. İkiniz bir yerde okudunuz mu? Evet ben okuyacaktım. Olmadı lan. Nerede okuyacağım? Yo, Bilen- серьезно, Azat Haytbayev интересен oğlum. Yani var уважаю Azat Haytbayev lan. Onun doğramaydı ya köp faktör. Yani şu gözüyle bilen ki spor bolmaya da biliyor musun? Gözüyle köp faktör var ha. Tuğulum kap filosofiyalaydı ya o. Köp faktör biliyor. Benim bilmeyen zaten gözüyle öğreniyor o. İsteysin lan. Ay gözüyle bir öyde oturup görünce bir oğlum ne mi diyeyim oturup öyüne şöyle Google'da internetlere bakıp emmedatları öğreniyor da Öz bir daha soracaklar 5 maymunun hikayesini biliyor musun Öz? 5 maymunun hikayesini. Oka gördün mü? Yok o Azat. kakır. Selam. Yeneceğin gelecek oğlum. Geçer. Azat, здравствуйте. Selam, hemen de saman otursunuz mu? Aleykümselam. Я, я перебила, извиняй, конечно. Азат, как дела? Да нормально. Gelecek устаю, да и меня работает. Ну, я вот поняла, я просто тебя сколько дней не вижу, не слышу, думаю, шла отбердом. Да я тоже на 5 минут думаю, дай зайду, спрашиваю, как, что дела, все нормально у тебя, да и пора, говорю, не идем ли? Я тоже занята, конечно, я тоже уроки делаю сейчас. Опять у меня завтра занятия. Что, учить не идем ли? Git olsan zorlayla sağma. Sağlam kovday gelecek. Bilat kulyalı nemin. İş güç de çakıyan. Hazır o okuyalı. Ne mi oldu Azat? Basur ameliyatı oldu mu? Ne mi oldu? Ne mi? Basur ameliyatı oldu mu? Ne? Бак и в своем репертуаре, он никогда не изменится. Ой, блин. Более, да, говорсон, Оля, если что, потом напишешь, там отдельно это самое, поговорить. Doğru Там, gelecek havalaşırız da. Более? Ладно, самое Ne mi? Teyze kuşa aldım öyle toya bararsın geleceğim bir bile koydu bir hemmesine can yakıp dans eder kulağı dedi. О, я поздравляю тебя, я тоже платье себе купила, да, я тоже вечернее платье купила, benim tayarlık örüyor. Ne yapacağız? Neyi dans ediyorsun Azat? Tanga mı? Neyi dans ediyorsun? Tango mu? Tanga mı?
Зачем танго? Можно прекрасно вальс танцевать. Allah Yok, madem Tango ben- ne yadı İminle tango mı Нет, lan? lampada не для нас. Gelece ona TikTok'a koysak indi neme bilen neme gez ya diyem çıkararlar ular tövbe estağfurullah Hudaý Oy. saklasın baş etsinler. Azat, ты что? Bizim Türkmenlemede, извините все, o gepçiler için onyalı kadar etmek, как два пальца обоссать diyorlar, biliyor musun? Ne, O da Türk bölümleri değil. İminle azat kuruluştu şonyalı çıkarıyorlar. Bilemem azatta bir hile. Yok, ben Akirim, azat ne var bilen mı? var, Bırdak, Emir. baba, Знаешь что? azat. Men haçan ner azat bilen gürleşen, ya все время с ним общаем, Hudaýa şükür olar ýalyk zada bolmady öyle. Indi sen şolaryň keletde şolar ýalyk pikir berersoň, erteliği uň çyksa da gen görjek, ýa-la bilýär mi? Bizimkiler bilen erkeğe Kalkanya var mı azatta? Barda da bar o şu özünü çekici. Şu ayal maşgalelerden kuruluştu. Günü ana azat Hayitbayev birilerin geldi. Emir. Görüş ya. Эмир, я тебя перебью, да? Эмир, я уже женщина в возрасте, Азат мне как братишка, что в теории. Не надо вот эти разницы путать, ладно? Это можешь молодым сказать, но не все одинаковые. Извини меня. Это я не путаю, это туркмени многие разные путают. Для меня это вообще-то интересно как чего. Просто Вот мен именно, я тебе adamın говорю, ты уже просто им как onlar yani neme fikir fikir veren de etişnayıp olsun veren karşı nerede? fikir nimet gelir, yayratmak bilen öyle. Некоторых вот укуп Всё, людей нет всё, своей меня мысли, просто они ayda пользуются dile geldi bile. другими мыслями. yakın siyasetin. Ol yaşa başa bakan o köp Türkmenler. Emir Gülmez başlasın. Gelece zaten siyasetin ecesini alıp Azat. Türkmenistan'ın Ладно. siyasetini. Не говори, я не буду долго сидеть, засиживаться. Если что, потом поговорим с тобой. Ладно, Азат? Doğru sağlığınız gelece. Боря, sağ ol, спасибо, давайте, счастливо. Özgürlü sağ ol, sana manca otur. Elem Türkmenistan siyasetin ecesini alıp ananın hiçbir siyaset. Goncugum iýiň rahat bolsun, Allah ýaryň bolsun. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, manca oturun, sağ ol. Elem Türkmenistan'ın Zikir siyaseti. yarın Bile kelliğim belli de teke. Hemmeňiz bilen bir-birden saglaşdy da maňa sag bolsun, ama aýtmady salamam ben. Hasam etmem. Emeder o ziktir de ödügelli teke emmesine bile matvet ber ya acı noşne. Yeke. Azad uzun boylu sympatişne olan Özgeldem neme diktir. Emir biz ikimiz galdyk ay. Egzamine geçip Men nabar Yo bizim sen baqy sana tawul dinledik adam. Seret gıyfada näerek bolýar, üns bermeýär, ýagny gowurýan bir adamna üns bermän gidýärler. Специально делали, знаете? düşman bolýarlar ha. Баки, ты знаешь, что Özgelli тронут парень? Ты знаешь, о чем я говорю? Yo, gaýdan Он очень тронут. Şahsiyet azali yetmeğin de gayret edin bir apaniyent hokmunda bir medeni şekilde bir Türkmenliğimizi haça bir unutmalık da gayret edin. Zaten Türkmenistan siyasetin gecesini ağlattılar da gaynansakta kâ vakti YouTube açıp siyaset partymay Azat, sene bizde siyaset yok. Senem dingdir, otursun Azat, ecek ağladır bolsa. Senem güllal dingdir, otursun. Qurban gulu ziktir olup berýär. Sesini ýükülüp berýär. Kur'an kulu Kur'an kulu ne Hudaý mı? Çö. Meň oğlum Qurban gulu daýym. Ne Yo meniň oğlum däl, ne Kur'an kulu ne Hudaý mı Türkmenistan? Yo Qurban gulu daýym. O men Azat Hayitbaş. Azat Hayitbaş gowurýar Qurban daýym. Doğulan yer Maşgabatda ýöne Kur'an kulu bilen gardaşlygyň hiç ýeri ýokdur diýmen. Sen näde başga wagtda oldun? Qurban gulu isady. Hemen nara. Men doğulan yer. Ha, ekece soru. Ama Qurban gulu isady. Hem ara. Ýok, Hudaý saklasyn. Neýli Hudaý saklasyn? Arada gurulaýanda başgaça gurulaýan, başgaça gurulaýan. Sen nerede gurulydym? Ha? Yo, iň başynda sen prezidentlik ha Gurban Gulu. Ýakynlyk zadym bady guruladyň ha. Ama. Ha? Näli ýakyn? Ýaman gyzykly geldi Emir. Alper ana mene meşgul.
Да не Dememe, перебивай, да, azad Баки, блядь, я просто тебя не понимаю. Оно, блядь, Эмирем рад булоштур, я diye. Men diskusiya giren matum gönü ara sen neme diyen de uzun men buluştur ya ne diyen. Men azattan yakın. Emir'e ünüs verdim de любой эфире girer 10 minut aktualini görüşüyor da bu действительно bir hemimiz uyya zat ihtiyadını sonundan gap çağına kalın şu ol nemede zapravkada pompacılar olar ya benzin dökküye zat ihtiyar edil benzin вот kerosin işte hakiki Berdi Muhammedov birinciden eşitecek mi Emir Göktepe'li ben ne Göktepe'li oldum nerede ben Göktepe'li Aşkabat'ta doğuldum diye otursun ha. yo daim doğumlu oğul iyiydi ne maşvatı ara bir yere o. Ay Right bile. daim. Bir de niye kıynağımı katılıdır çekkiler deyip. Ay şondan benim aydiyan bu azad yaman ulu gürleye azad diyen böyle bareken de karındaşlı ya. Azad için bir görün tanışı iki görün karnaşı o azad için o. Liboyo. ne Bu ettin Ertirtenim karnaşım deyip çıkarıyor ya azad. Neme hiç gir görürüm. ayyo O şuman interesan olan azad bana bir kere aktual olan azad. Yazık yani. aktualne Bilcağısına değişiklikleri var da gurlana. Yani aktual gurlu ya. Ziktiram olper ya. Ziktatram olper ya. Dökün bil ya. Bile yani biz de keyfimiz tiyadarı kurbanı gurlu ya. Ama gurlu efendim bıraktı. Daim ol. Ha? Ha. İşte bıraktı. vatan aç YouTube'da dinleyiş onu eğer sen bağırsa Ya ya. ne prikol ne hemen Ya benim tek yağlı gurlu kurban ya. verdim Ya tek gurlu ya. Soğukçu diyetler. Sen edil öyle olper ya. ay Emir sen hemen Seninle görüşme kıyalim var ya. Huday kessin seninle görüşüp bir oturuşup bir kebabi mi Antalya'da kıyalim var değil ya. mi? Ha? Antalya'da değil mi? Aymenli boyardı olur. Yani da gururum yok. Plan yere geldiysen hiç. Alanya taşınacak olayan mende. Düğünden kökümü alıp gidecek de şu tayla. Nemeden mi? İstanbul'dan. Göktepe'den taşınacak oluyor mu? Nereden taşınacak oluyor? Niye? Göktepe deyip Ay o Göktepe deyip diye seni öyle ayttın arada o adatsan o. Taşınacak oluyor. Yol haritan sırf koydun afer o adat. Gurgun o göçerlik ya olmasa hem biz optum. Ay bella. Göktepe'nin gurgun ovasına göçerlik. Gurgunu olsun. Allah. Nes maymunun hikayetini içtin mi Allah? Yok sen bilen olay mısın? Beni bilen aksan ya. Yo, şey, filosof adam da o yani bir filosofический gurgun ettiğini de Filosof olarak. Yok, filosofiya dedim gurgun ettiğini de o ne, как говорится, neme öğretmenli bilen. Yine şu kağ nemeden döre ya, sağırık, sıçan samanından döre ya, yemeden döre ya, kardeşim. Diskusiya girdiğinde de bir kağıdı üstüne la. Götürülen kağıdı üstüne. Yani benim şu için yani rasyonelliklerin filosof gurur ettiğim on beş maymunun hikayetinden bilenler o şu adat deyip sonra aynı para. Vaktin tapıyorum ama senin konuşma. Biz bilmeyiz sen gurun vere. Dinleriz biz. Yo men bilem o da emine sen ne soruyan? Moş öwüz geli bilýär. Öwüz geli mi da ama dunka da. Yo bilmedik Da kolu dunka verdim da öwüz kafana geli. yani. Selen Gurun edip bilen. Dene gurule diýerler. Baş maymun Maloç multfilm patlak. var şondan bilýärmi? Doğrusunu aýtsam. Şoň üçin uwaja Ben sançı edýär. spoiler ama- Ejin dene gurule Partizan diýär da öwüz değil geli.
arasını demet ýere bilýän ol jüjele şey çok gitýär, söýnýär, çok goýberýär dedi. Ümisim. İyidine bak. Ay bolýan. No, хороший мужик. Нормально. Уважаю. Siz Azat bilen ikiniz armiýa ýetmediniz, nämetiniz hali? Azat men iş sadymam däl o azat. O aýtdy kim armeýçydyň. Baykanyň mı näme? Ha. Baykany gowar ya onuň. Kim şu? Ha, o ne? At. Özüdü. At kimde iýjeň adam bu ýadyna çykdydy o. Azat sen bilen o akyl berýän birisi bar da gurleşýärdiň at kimde şu? El Patron mu näme mi? O Zakir'in o bilýärmi Zakirlenim düşman bolup beren o. Kim o şo iýje? Ýanma çen o. Karoçy o yer titrede baki bilýärmi? Türkiýede. Owa. Aýne. Türkdürlaý diýip ilki tanamadym o. Merdan mı diýen Badrov? O Badrov, bak ene Azat'ın çeperi şu. Hem çeperi hem tavan. Блядь, вот слушается Azat Haytbaýew agzyna şu dilini var şu gün el bilen tutup alýar da hemme sözlerine çeli. Yes boss diýip lan. Так уважает Azat'la bilen o. Türkmenistan'a var neme deydi gün Badrov gün çepide gün Azat'ın üstünden geçer oğlu. Fantaziýaňa burna emi. Sene bir psikologa bir yüzden özüňe fantaziýaňa burna diýen bir psikologa. Adam näme üçin hiç kime gowunyň eten o adam. Emine diňe özüň akylýa saçym kelýän bolup diýen muny. Adam gowunyň eten o. Yo fantaziýaň burna diýen psikologa yüz tutdy. Bir hil özüň illüziýada gezip ýören adam da özüň ne bilýän. Hemme zady illüziýa edip zat edip la. Adama da näme? Men oğlan olduğum için illüziýa diýen sözüň bilmeýän. Çöreğe goýulyp iýlen zatmaýok. Bolursan Zakir akly satyp ýörsiň. Onuň özüňe çekilýän, ýani ajyn huýy akly satyp geçip gitýän-de. Diskusiýa eýlen bolýan. Onem Abadowam şoňýar. Kim şu? Abadok var bile. Adı kim aýşo? Nur bilen dost bolup ýörde Polşada ikisi o plakat gurup zat edip bak tanýan sen. Nurum şu? Nuryň ýanyna bar. Näme diýdiň esmedim ak. Nawyşnyk kulakda da. Nuryň ýanyna bar bir o. Polşada. Anlaýsın ýani. Bak, ana 500 euro markette zat etdi zat diýip Aliço mu? Aliço mu? O, Aliço, Azat. Emmes oğlun oldu. İskustun oğlun. İskustun. Orijinal da diýen ýani. Plastilinle yapıştırgan neydi? Şu 3. 4. klasta mı oýnaýar ondan da diýse. Yapıştırıp görýärler de ana haýdy gaçmady o tarapda bilýärmi? Plastilin yapışana yapışmady. Söýýär lan. Gurlete de gowny. O bir ýaly garyplara gowny etmez atçany. Indi näme da bilimli olanlar da bilýärmi oku butaran ýokary wezipeler. Yo, iskustun oğlum. Can yanında. Azat Haytbaýew ada aýtyp durur, iskustun. Azat can. Wezipede işlep jany yananlar da bilem. Onun için. Bizim geldi de enem oğlu, atam oğlu da näme diýsen. Ya ne üçin adam atam oğlu?
Kakaca hocaya işleyen atam ollar adam. Baboşun Ha. ollar adam. Son baboşuna barda da oldu adam onun. Buloştu adam. Azacan Yapsana, baboşun. gayrat et. Emir, eşitsen mi? Yapsana, gayrat et. Mene Azat Böyle. Hayatbayev olarak iskusunu olsam sen daha bildiğin fake day. Adının belli değil, şahsiyetinin belli değil. Sen neverine bunkerde yalı o tuvalette oturup neverine telefonu açıp zat edeceksin, efir edeceksin de. Sen o şahsiyet Şey hukukunda kızdırma. Bu var ya nerede? hastayatsa bile edip bilmedin de gayrat et. Day sen güllemesine gayrat et. Şahsiyet hukukunda. Azacan. Hani aslında Azacan. bir yıldan beri 70 tane fake account'un var. Dine fake'te gezen. Bayaka diydin Türkmen Limited diydin. Belki diydin de yöne özün bolup gelen akta. Bize haça bu bir adımız belli. Azato adam bir zat bol belli olmalı adam. O belli olmalı. Limited olmalı. Azat tayip olmalı. Yo bu Bayka değil Azat. O Bayka başka. Ben zaten bayaka diyem ha. Nemedi. Bir ara Brat deyip mi bir nick vardı mı bu? Nemet değiş ha. Azat düdüdünk navuk tip bir neme. Nikim vardı. Azat düdüdünk navuk tip. Azatcan. Sizden için birbirinizi bunu yağı görüyorsunuz. Ben düşünüp bilemem. Aranızdaki neyli bir aşk varsın. İtim yine şimdi yani o görüyor o adamlar. Kuday ki. Точка. Yo indi sen olmayalı. Sen Görür çavara Emir buluşturuyor deyip çıkar ayanda o. Menne hakiki yürektekse haydi. Yo indi sen taraftan şonyalı. Azat taraftan peki şonaya karşılık var mı ka bu aşka? Aşk tek taraflı bolsa bolya ölümsüz bolya. Yöne iki taraflı bolanda Uca senin hem açıklanı bilip biliyadi Azat. Adam bilemem. Aşklarım düşünüyorsun. Öz sözünü uçutu birinin ardını hükümden öz nemetine vurulursa o da o adaçan şu hüküm mesiyetleri var da onun Öykünün durana sen beni iti yürüyenen yalı yürüyenen olsan ne için yürüyenen? Ben sen neye başlarsın? Götüne ne emettim mi? Dirredim mi? Aydan eti yiren yani kovur ya itine yiren. Şon yana kovur ya. Ben sen dirredim mi diyen o canına da önümene gıyızı kalayan erkekler. Ben söylüyorum ama şu adat şu sen dirredin mi? Ben sana söyleme ben sana ayda tüyünde. Ben prospektörüm ama şu. Men normal gepleşen adam şekilde. Teke yazıya bular, yazıya mı teke bular? Yaman bir Türkmenistan bozdular bular erkeğe birbirine dirredim. Yo YouTube o ya. Sen ne başlarsın bir kız maşgala olsan bir Jessica Alba menzesen böyle men sen dirresem sonra bir gurun edeceksin buna da yani meni yürüyen zat edeceksin deyip de. Yani men seni iyilik ulan kız derdi. Men erkeklerden değil de başlarsın genderini heteroseksual men erkekleri halamayan da doğrusunu aytsam da. Anu erkekler halayan olan mı? Sen o belki şapkalı biz kaçarsız şu kampanyada zaten biseksuallara başlarsın. Yokuş ya da sizin de sağlaşmak bile zakallı o da benim için. Badrov falan bir yatakta yatanıyor. Kim? Badrov mu? Ha? Badrov çağırsın. Badrov canan Badrov gitten Badrov halayan olsan gitten Badrov. Doğrudan o varmış onun yalı. Gürleşen yer. Çepeydi. Ben nirey değil o. Ben senden soracak korkuyordum Badrov'u. Hem bu da Emircan yani seni oturacaktı. Birazcık sen dinlemek bilen. Boş kurun da. Adamın bilen salla ne gülleştim. Adamı bu yetmez. Gün gider. Telefon monoru yeniden monoru. Yok gidecek değil mi de seni dinleyecek geldiydi. İkisi hem sessize koydu seyret.
Ya öwüz ýerden Bizden bolan ýerine menem geçeýin. sesi de goýup gurletmän gowy ýazalım. Evet. Senem otak geçecekmi? İsteyama baka mümkün olsa şu Vice'ı alıp bilýän olsaň alsaň şu ýaşulyň nämelerini dinlemek, pikirlerini dinlemek daha peýdaly bolar diýip pikir etýärdi. Onda men gurulacak sevip başlasan ama. Unyuşadı. Näme diýdiň eşitmedim Azat. Vice diýip biri bar ýaşuly. Şonu dinleýäniň daha gowy da geçjek bilen. O hatda bir peýdaly bir zat adama razivitye berjek bir produktiwny bir gurrun bolar da geçjek bilen. Bu bu arada bakýarys. Türkmen oglu ol. Alsana. Empat beşik näme etdirelik. Kim alaýyn? Vice diýip bara. Hani men görem o. Görnen akmy? Mende görn otyr. Mende çıkan ok şu näme özü uratsa alıp bilýän, bolmasa men uratyp bilemok dawetie. Ine jengelice bor azdy duruň men efir açjakdy bize efire geleň. Bak men ýapra habarlaşarsa duran men Türkmen oglu men Okey. berkantlarynda. Aha. Teke ýatdyňmy? Yok yatama dinlep durun dogonlamızı. Teke. Bu sen dinle guruldu ya. Bırak guruldu. Yo. Ulema. Konstruktiv. Qati peýdal urumlar edýän. Teke. Dinle uçtur ya. Bırak arasında gurulayan da tamam. Gowy bar gerek teke. Teke şunday gowy adamlarymyz bar gerek. Mesela sonra berýärlerden durýarlar, dinleýärler, gürläp bolandan soň bir ýudum çay içip soň sene bir sorum bardy mümkin bolsa diýip şunday näme kaliteli adamlarymyz bar gerek. Mene şunday adamlar görýärdiň Türkmenlerde. Oo. Teke YouTube açykanda da bilýärmi? Arasında 2 saat gurulayandır. Bağırını gurulayandır. Son cemle ya tamam. Yine mesela. Aves. Neyemeden de öyle seriozno aves. Son biletim öyle değerler. Google'da ne et görün böyle. Kağıt. Oğlun erti koyacak sür efiri sonra dinlersinler. Yok böyle. Böyle. Zan. İtu oyacak mı? Oo. Bak Hı? Ses gitti, ses. Alo, alfa, bravo. Bak efir berse koyacak diyen. Bak efir verecek mi? Sonrası veririz. Evirse aracı mı? Bak senin sokkan bile. Sonra seversin. Yok ben sonra avalmalım şeyle ber. Ne bak dile avalyanlardan mı sen? Ne mi sen o? Alay deyip de medip beray ho senin.
Ya Buyurun evet. dostum. Evet. Ne derler? Ne sana deyip vereydi o. Merak etmeyin, ben hep cümle veririm diye şu. Emmet, emmet ne yetti ya deydi de bak. Ema bak Türkmen biliyor halkı. Türkmen Evet. halkına canım feda olsun diye. Короче, не надо, да, YouTube поставить. Овец. Это плохое дело, братан. Yok, ne biçim 20 yıl son çağlan görür oturup Aydar'la Aypakan bile. Şimdi adama kene girven bile demedi çıktın ey akurat oturup bilmezsin deyip. Ya da akurat oturamıyorsan paha berekella. Şu vaktan özünü tanıdıpsın ey go oturupsun zaten. Aydar'ları da 20-30 yıl son. Ya da bir psikopat neme çıkar Türkmen'den. YouTuber mu, fenomen mi bir zat çıkar. Türkmen geçmişini nem etme için araştırma yapıp zat edip sonra çıkarar. Ine şunu alın mallar bar vakti bizim Türkmen halkı şu vaktlarım düzelmendir. Hazır düzelir mi deyip fikir ediyen zatı kankır etme otkuzup kesip alıp seslerimizi zatlarımızı koyuşturan bolup belgesel zat edip Netflix'e zat satan bol yapmışın Amazon'a zat belgesel yerinde satıp zat edip Bak, biyografisini. Bolup hafta bilerim bir. bolup biler. Mesela ben teke Hafta bilen bir. bir belgesel tayinla otuyoruz da. Tayinlama düşünüp otuyoruz onam yönü YouTube'da koyacak gel Netflix'e satacak. Eğer film edecek olsa Netflix'e etsin diyese. Hem pul kazanalım hem zatımızı satalım. Doğru değil mi? Tekem. Bakı tuğrum Olmaz mı sonra bu zat? işte ya. Yani emir düşündün değil mi diyecek bana adını. Tarih Düşündüm. Mesela dışı söz tapı bilmendim doğru. Magtumuluyunun sesini eşiten adam yok. Koşkutunu okan adam ken. Şoň üçin Magtumuluyun yani bakyň sesem bolsun, o goşklaram bolsun diýip etdikler şunu. Ama 100 yıllardan şafetleri boşa vurup diyen mi? Netflix'te rahatla dinler yani. Ya o adamy sesinden bir sıpatlandyryp bilerler. Yani 30 yıl 50 yıl mundan telefonyna görüntülü görüşdiň diýseler adamlar gülýär düşsüňden ya sagatdan telefon ýaly gurlaşyp bilýän diýseň. Yani bu alymlar we ösýär-de bu tehnologiýalar zatdyr. Her zat bolup biler. Bak, anonda men geçip bana yatada pikirlenýänler bilýärmi? Bolja boş bolurlar. Ya Netflix'e sen satlar yankıca ya boş. gurlanan yetip golli Mirjan yankıca gurlanan akytyjykdan wagtdan görür ne men atam Emirhan şeýle bolupdyr diýip ne şu men atam diýip buýsanarlar. Aa, doğru ya. Buysanlar. Öwüz geldi. Yo, Atam diýip ülkesine var diye ben beğenirler ya arada. Azada uykun gelmedi ya. Ya Höl Platin zaten yaptan çıktı mı? Şöyle sen ne haber? ne aza canım goýja goşgular aýtyp bersin menim diňläýän baky. Biz her bir eden işimizin miwesini Aydıma belli çakmayın bir benim wagtdan soň alýas. Emircan. Yani Aydıma çakılsan mikrofonum bereyim. Bir-birden oğlanlar bir-birden gürleşelim mikrofon gerek yok. Telefon sana uzadırlar. Ada. Yok. Genel Aydıma etmek niyetin olursa azana çene mikrofonu tutur. Neyemeden aydıma da oturuverdi. Yo mikrofon sana uzadırlar. Ayda indi sen. İyil devam eder. Böyle isteseniz öçürele tekede gürlesinler teke bir zatı oturdu berda. Öyle doğandan gurlaştınlar, katı nemi. Yok özgeldi sen dinleyelik.
Adat Haytbayev eşitmenler ödýän. Sesin gelen ha. Adat Haytbayev ýa-ni eşitmenler ödýän ýani. Näme üçin goýýan diýdi emir wizelary. Menem diýen akdyklarymyz, çağlarymyz ýa-da goňşyň çağlary görsün, o neşe ýaly adam biziň owamyzda, köçämizde ýaşap geçipdir. Sesem şeýle keni Magtymlyň sesini eşitmedik, ýöne Adat Haytbayewiň sesini eşitdik. Ýaş wagty pikirleri, o tehnologiýalar ösür. O biziň skledimiz gurak gider, ýöne sesimiz galar bakyda. Yani gitmeye. Tak što tarih olar bizi görüp, bizim sesimizi eşitip, bizim pikirimizi eşitip bize baha verirler. Şoň üçin hem goýýan yorumlar, imme ýazýan zatları. Adam geçmişini seredenne 90-njy ýyllarny kak budda dünýälykdyr, 2000-nji ýyllar dünýälykdyr. Hatda 25 ýyl geçdi üstünden 2000-nji ýyllar. Yani 25 ýyl öňe seretseň, şomat 2050-nji ýyl diýsen gözüňe uý bile, ullukan sanýalyk bolup görünýär. Çünkü adamyň beýni teşekkürler gurulan gelejegi ken aladaydan ok. Gelecek gelmeyecek ýalykda. Şoň üçin adam rahat ýaşaýar. Biz köp kişi diýär de biz nerniç diýen zatdy. Ýok, siziň beýni ken zatdy köşeşdirýän tägo. Yani 2025-nji ýylym neşroýalyk çalt gelýär. Bizem geçip gidýär. Tak što olanlar emme ýerde diýen zadyňyzy filtrawat edin. Чтобы çağlaňy utanmaýar. Azadam çorny eşikde oturýar 2025'te. Kel, saçly kellede kepka, çorny. Ya men şoň üçin diýmel baky işlejek bolsaňyz puly işlemäň, o awraňyzda reputasiýaňyzda işleň. Çünki reputasiýa Hürmet özgelde sözüň bölýände dünýä ýyldyzy men näme sen 70 separ älik essalam diýip näme etdim da näle sen ýa sen meni eşden akmy nämeden akmy da Yo, eşitmen bolup biler, okamandyr ýa-da selam berip çykyp soň ýene gelmeli bolan bolup biler ýa-da saňa selam berdiden senden jogap garaşyp oturanda jan gelen bolup biler. Yani her zat bolup biler. Ýa-da tuvalete girendir şo wagt. Yok o nämedem ýazda jogap bersene lan diýip näme edip şonda bile älik essalam diýip gaýtadan aýtjan diýip bir neyse ya Allah'ım ya. Aýda bir özü geldi. Dinleýänler. näme diýenne düşünmedim. Ya diýen Haytbayew doganymyň o akdyklaryndan ötünç sorýan şurýaly garra taňyň badygyna şurýaly näme gowy Bak, Kayırkı'nda Nostradamus der 25'te meni kara eşikte zatda kepkada näme görjeğini belki adama dilep özü tam tersi olaýmasyn da o bir iki öz geldi dogry aýtdyň käbir zada şol adamyň taryhy hakynda zat hakynda bilmek ýalmasa geçmişi zat etmek bir gowzat dasyna seretseňmi ýöne gynansak häzirki taryhda negatiwny rolda ýa bir näme aýtsam da bir häzirki ýerde men özüm pozitiv bir näme de görmeýändim. Yo, seretmen Nostradamus diýmedim azat. Bolup biler ha, mesela Montana, öňki Montana, Tony Montana'nın filminden eserlenip Montana sertifikalaryny gol görýän. Çorny siwet gördüň, ey geçmiş ýatlalym diýip çorny siwet Montana aldy. Belki sen Adidas Nike gol gören bolup bilersin. Çornusyny alyp kellerde çorny kepka zat giyen bolup biler ha, çölde oturup çay içip oturýarsyň mesela. Bolup biler. Belki E5'in üzerinde nämede trafikde duran wagtda izinden gelýär hafryýat kamyony gelip ýapýar, şonuň bilen hiç belli Ha, bolmady. evet, bak o.
Yani bolmasa yine şunu al bolup biler men de ya men de del de men eşittim de diyen şunu al diye. Mesela Astanovka'da bir oturanda yanına gelip başkası oturuyor ölün o böyle oturan yıkılıp ölüp kalıyor. Ne var ısıdan kalp krizi geçiriyor. Bolup biler yani insanlık sonuçta. Ne kadar. Ya mesela Anlayana. Edishinyalı İstanbul'da deprem bozacak olar ha sen aytdın ha men Bodrum katta oturyan diýdim nerede podwalda ýaşaýan diýdim. Şu podwalda ýaşaýan yerimde bir şeýle yer yrynýa bütün 4 etaj dom hemmesi men aşağımda no men aşağında galyp bilerim de hiç belli olmaz ha. Doğrudan. Yo sen neme mesela de sen ölümden korkan adam şoň üçin bir ömür ölümü düşünüp ýöreýär. Sen şoň üçin Antalya zada göçsem mi kedi pikir edin? Antalya'da deprem bolandan zaten. Ýöne şunu bir zat var. Antalya gidiyen ne bileyim bir barda zat oturanda piyan bir yerine çıkıp şişler belki seni. Belli mi bolar yani? Yağlayacak bir zat görür senden ay şundan bir sucuk görür yağlayacak da şundan bir kesip korkan alayım adam. şişler belki. Bakıcan men evimden korkan adam. Ay Aa, şunun için yöne azat bir zadiyattan çıkaran ölümün mü başında var? biz ölümden korkýasmy da. Haydi şimdi deprem her bir mahal bolup bilýär adamda. Antalya gidip yetişmezinden iyi yapmış. 4 etaj aşağıda. Yukarında galya. Şurada. Şurada. Ay. Baka güldürýän käbagt. Soňky döwürler men senin boyun Gülmeyen hakkında boz gurun adam. etdiýänmişim diýip boyun senin boyun hakkında gurun etdiýänmişim, zat etdiýänmişim diýip ýerden onýaly gep edip ýörseňe Kim? geçenlerden bir video yükletdim YouTube'da. Senden de teke yükletdim. Neme yüklettin? Azat menin boyum hakkında tipi bir zat diýip gurun edipsiň da şo gün dedim men hem aýtdym Allah men hiç bu hakkında gurun etdim gady. Tamam da Azat bir gezem gayret et bir aydan getme o ayttım di. Mesela o tayda ayttı Azat mahkeme verecek diyor ama suda verecek diyor ama Azat. Versene gayret et. Bakcan sana bir zat suda içecek olup ya bir zat näme içecek olup sen özüň kim wapşe sen maňa aýtsana. Açyk aýdaýyn da sen bir o действительно özüňi eýle bir важный hasap zat etjäň beren näme sen kim? O ýöne sen menki ala ganyňy akýan etden Yo, endamdan näme? seninki alakta Adam. aramızda tapavut var, adamlar arasında tapavut var. Yani mene özümü vajny görkezjem bolamak içeceğim ya da bir zat dakika izlem etjek bolamak. Onda men sana näme Zerkler durdun bir men adam. sana onda näme üçin bir zat daha zat edeýinde ýa-ni boynuňy aldyýanda nämeni boynuma alaýyn. Näme edipmişim mende? Yo sen aýtdyň ýa-ni şunu ýaly bir zat diýen. Sen hakynda gurrun etjek, sen bir действительно bir важный adam bolsaň sen hakynda bir gurrun edeýin. Bak, erkekke alaýtýanda sen bir действительно bir Türkmenistanyň bir siýasatynda ýa bir ýerinde wajyp ýerin bolsa, sen hakynda gurrun edeýin mende. Sen maňa şonu aýtsana, gaýrat et. Sen действительно bir важный bir ýeriň bolsa da, ýa bolmasa iň märsi şo Fransadaky ildeşim ýaly iň märsi bir şon ýaly bir negativny bir rolda bir näme diýsem sana da bir meniň ýergen Benim aramda büyük bir fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var. Fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var. Ey bolup biler. Her sapar aýtjanda o käbir geçelerde bir gyzam geldi. "Вы без меня не можете жить" diýdi. Men hem aýtdym.
Center Земли, yani Rusçalap aýtdym şoňa hatda diýende. Ýeri seniň aşagyňdan diňe dolanana, ol 8 milyard 300 milyon adamyň aýanyň aşagyndan dolaşýardy. O sen 300'ü nereden çıkardın? meni 300'ü nereden çıkardın? 300'ünü sen şunu biliyor musun? 8 milyar nokta 300 milyonluğunu. resmi taýdan 8 milyard 300 milyon şu adam ýaşaýar. Resmi taýdan 7,5 milyar diýip aýdylýar ýöne. 7,5 diýip aýdylýar. Hiç yerden 8 milyar diýip aýdylan o. Google daýyňa girden görän. O Google'a senden ya her gören. Ne sen? Boýla Ya men anama Google'a. Jederetne näme ýokdy. Senki dogry. Ýok, bir bakjan. Roz bir sen bilen köpden bäri tanışdy zat, bir habarlaşýar zat etýär berinde. Sen hakynda men biýleriniň arkasyndan gürlemäne ýa bir näme etmäne başlasy berim. Sen bu ýani düşünýärmi ýa näme? Meliň bäzi ünseren bolsaň düşmanlarym hakynda bile hiç ýerde şolar hakynda gurrun etmeýärdi. Maňa nä gerek onuň üçin gurrun edip, enerji harjap, ağzımın ve bağırsağımın eňim çeňim zat etmek näme gerek maňa? Men sana Dur. Temiz adam dur. Yekejemin. Hiç açan näme etmedin. Efirde men näme diýip aýdypsa. Yo, men özüme temiz diýip aýdamak, ýöne men aýtjak bolamdy. Seret eň märisi Türkmenistanyň hökümetini hyzmatdaş etken bir ildeşlerimiz bar. Eň märisi şolar men aňyp geçmeýän ka wagt bir Türk Aşgabatda oturan bir vatandaşymyz ýalyp geçen adyny näme dip atak ben ünseren bolsaň şo hakynda hiç bir magal gurrun etmeýändi. Dur. Rövşan Kılıçev, Dilbara Balakowa, soň kim bardy? Maksat bardy öýde ýalňyşmasam sen efire de oturdunuz. Mundan paşta 7 ay 8 ay töwere boldy. Efire de oturanda Dilber Maksat bilen ikiň boýuňy soraya. Dilber gowy bilýär ikiň boýuňy näme ýa uzunlugyny zadyňy. Ondan soň Karoç sen 1.87 diýärmi bir zat diýen. Maksadan 1.93 diýen 1.90 şo jibarynda bir zatlar aýdýar bula. Rövşan Kılıçev zaten aşağıda otururken bakayım ama boyu 1.85 saat töründe bardır öýden zat diýär. Selam aýdan durup ey yo 1.70 diýip sen zat. Men ýadyma düşär, sen oturdun otayda 1.70 diýdim, men aşagda oturanyň habarym bar ha. Men sen arkaňdan gurulmadym ha, baka. Arkamdan gurrun etdiň diýemok mesela. Seret Azat. Gepi yanlış düşünýär. Arkamdan gurrun etdiň diýemok. Men hiç açanam aýtmadym onu. Arkamdan gurrun eden ne demek hissatdym men. Ýöne şo taýda sen şo aýdyp geçdiň bir. Inde bu bir. Soň ýene bir efirde oturanda ey ýaşy seniň ýaly. Karoç sen ýaşlarynda 30 ýaşlarynda zatda diýär. Sen men toşna 30 ýaşymdalygyny bilýärmi? Ýok, 2. Soň ýene bir efirde diýdiň sen hemme danlyň mende bar diýip. Azat sende men hiç kil danlym ýok. Men istediğim danlı sende bar. İstemediğim danlı sende bolmaýar. Ey bolup biler. Bozgany kilmeden sen. Guruna gelende de gaty görýäňiz. Yo, gaty göremek da 92 doğumundayım sen. Belli bolmaz. Men aýdyptym, meni istediğim danlı sizde bolup biler. Men istemediğim sizde bolmaýar. Ey bolup biler. Belki 90'a bolup biler. Belki teke bilen armiyes bolup biler. Belli däl bu zatlar. Ahtymal. Belki sen bilen garyndaşdyr. Meňe familiýam Haýtbaýevmiş. Ey bolup biler. Kozayan diýilmi? Yo, sen Aşgabatda doğuldun, men Aşgabatda doğulmadym da, onun üçin kuzen bolup bilmeýäs. Doğulan yerim Aşgabatda. Sen atalardan men diýär. Sen diýär men atalardan, mende tireçilik bolmany üçin men türkmen diýär, onun üçin yüreğim ardy. Ya, reýan nagıl çeken ýaly bolmaly adam diýen zat.
Ihtimal. Bağcan men Aşgabatda doldum ýöne ýaşamak Aşgabatda. Bolýa da sen näme üçin Aşgabatlar näme çek bolýan bu taýda hazır Aşgabatda ýaşasan näme Aşgabatda ýaşanlar näme asobumy ýa-da ütkeşikmi näme millet aýrymçylygy edýänse siz bar bayram bar bunu aýtma ýa. Vatanymyzyň paýtagty, Aşgabatlara vatanymyzyň misal. paýtagty. Yok Aşgabatdan prezident bolmaly däl, Aşgabatly däl. Ýani sen şonu aýtdyň başda. Näme üçin Aşgabatly bolmaly däl prezident? Şonu maňa açyklap bersen. Men sana bir zat aýtdym. Bayrama diýdim, bayrama aýtdyr, Aşgabatly bolmaly däl zat diýip aňyk belki diýer, her nämede. Şoňa bayram oturan wagty bayram bilen gürleşdirýän wagtym aýtdym ona. Bayram ýok hazır indi. Ya Aşgabatdan başga welaýatyň kan prezident bolmaýar, şonan bilýäňiz dogrudan. Bolup biler. Dünýä ütkeýe bak, can. Dünýä ýaman ütkeýe. Yo dünýä bilen işim ýok meniň. Dünýä üçgep durýar, nemesi ýok. Dünýä ýüzü ýer şary, nämeçi on bilen işim ýok. Yer şarynda kiçinek bitmesden bar da. Erdoğan hem siyasi yasa getirip sen en mersi bir köyde muhtar bile olamazsın deyip cezaevine atandılar. Adam koskoca devletin yurt başkanı oldu. Yo Erdoğan'ı geç şimdi geç onu. O bile nemem yok. Yani gördüm. Kurtları Abraham ağlamayan. Lincoln'la odunçunun oğlu da. Yani sen dedin ya sen kim deyip Abraham Lincoln'la bir odunçunun oğlu da. Odunçunun oğlu da odunçtu. Nem oldu? Amerikan birinci prezidenti oldu. Ya. Kurtları ağlamadılar Türkiye'de. Yani Mesut Yılmaz deyip ANP'nin başkanı premier ministri oldu Türkiye. O dövrler şu 80-nji ýyllarda bizim ýaly Türkmenistanda ýaly ırkçylyk bar da ýadyňa düşýän olsa. Adam premier ministr oldu. 80-nyň ahyrlaryna mı 90-nyň başlaryna mı? Boluplar. Hani onda gidelim mi doğrudan Kakamla Fıdırıfın efirine gidelim mi? Ne edeceğiz? Hemen otaya gitmeyene. Seni zordan çıdayanday. Ayçık kulem çıdayan deyip de senki vakti samsık gülmelerine, samsık gürümlerine. Vakiseden narsizm dinleyen kesel var diye, özlem diye, gatı çeksiz diye. Eyvallah adamsın, adamın dibisin. Ekmek bile sıyırlan dibisin. Şu düşünce var ya aslında sen bizi yaman iyice kaldırıyor. Şu yani geçelerde men öz ofisalini beylek Azat Kayıtbayev deyip accountum var ya teyaz açılana. Şonda koydum ya Türkmenistan'ın Bilimler Akademiyası'nın Türkmenistan'da şu tirelerin, taypaların haysi velayette näçe böyle götürüm näçe näme prosenty barla. Ofisalni ol Milli Akademiýanyň statistikasy, hatta Google'dan görüp bilýäňiz. Şonu açdymda surat edip Aşgabatyň nämeler diýip selbi diýip bir aýdym bilen goýdum. Aslında seretsen o taýda şu düşünce var ya bizi iyice kaldırýar. 90-njy ýyllarda şu esasy nullewy bilen 90 bilen şu načal 90-njy ýyl soňra 2000-nji ýyllaryň nämesinде milleti etnik azynlyk bolan ruslar bardy, ermeniler bardy, tatarlar bardy, Azerbaýjan, Gazaklar, Ukrainler, Belaruslar. O hakykatdan hil tarapyndan o gerekli kadrlar da Türkmenistana, gerekli adamlar da bilim ilm meselesinde iş ýaparan. Şolara 95-nji ýylda ötýände ýalňyş meňsem 93 ýa 95 belki ýalňyş bilen eldeşjek wagty pamitde prawal bolýardy.
azat agzy birlik diýip bir hereket törep Türkmenistan diňe türkmenleri üçin, Türkmenistan diňe türkmenleri üçin diýip şo çenden aşa milletçiler diýen-de şolara çenden aşa milletçiler. Milletçiler ana sen bilen men millet watana söýýär zat. Her bir watany söýýän adam milletçi bolýar-da, ýöne olar çenden aşa milletçi. Şolar Niyazowdan Türkmenistan diňe türkmenler üçin zat diýip talap etdi. Niyazow ne akylly, paýgasy, mekir adam jim bolýar. Politbyro'nun instruktoru bolup işledi. Polny sistemany geçdi o. O näme etdi? Ol millet azynlyklaram ýok etdi. Disiplinini gowy spesialistleri. O beýleklerem ýok etdi. Orta içinden häzir şu Hitler'in 2. Dünya Uruş, 1. Dünya Uruşu'nun utulmasyny Nemsler propaganda hukmunda hemme zady Yahudiler günäkär diýip aýtýardy-da. 1. Dünya Uruşuny utulýarda Germaniýa. Şonu hemme zady şo Yahudiler günäkär zat diýip näme edip şo antisemitizm diýip bir düşünjeni öğretýärdi. Edir bizimkilerim edir şu wagt häzirki Türkmenistan'da şo näme düşünjeli-de gynansak-da. Ey bul aşkybatly, bul näme-nämeli, bul aňyrky bärkili. Häli büýneçem şu käbir demokratiýa jemgyýetiniň wekillerem özüne opozisiýa zat diýerlerem şonu näme aýdyp geçýär gynansak-da. Ene akylly bolmaly, nämeli bolmaly, aňyrky welayatly bolmaly. Bayrama da diňleseň diňe çärjeli bolmaly diýýärdi. Çärjölüň näsen pul ogurlamajakmy? Ya olmasa çärjölüň sen zat ogurlamajakmy? Bize disiplinle o Hil tarapından bir hünärmen gerek. Türkmenistan'a o krisis manager değil ya da Rusçalı aýdanda şu krisis manager Türkmenistan'ı öňe getirjek. Amerika'da mysal üçin 200 ýyllyk taryhy bar-da. O koloniýadan öz başlyk. Yo bayram diýdi, ogurlar ýöne 1-2 milyard diýdi. 1-2 milyard diýdi, soň ýene düzeler diýdi. 10% hem demokrasi gelýär diýdi. Ya şunu şu kimler şu Fransa'da qeýleşimizde dinledim de bir sapar. Men diýe kakam nämeli diýe, ejemen bärli diýädi. Ýamyjy seret. Tipa men prezident boljak bolýan, men aňyrky welaýatyň kam, men bärki welaýatyň kam diýjek goýa-da.